Loram. Adalet isteýän ol. Siz adalet. Siz Adayım. adalet. Ola gurnap beribildingizmi? Sessizlik Adalet gollaýaman. siz? Ha? Ne bir zat soragy. Adayım bir mut Adalet kurlaşyp ýetmeli bolýam mi? sen bilen adalet bir mut Не kurlaşyp слышим bolýam. Талип вообще. Leydin, dinle Leydin. Talip, sesim Sen- eşitliyor Adayım bir mut kurlaşyp bolýam sen bilen. Ver doğuncum aydı ver. Eşitýärmi meni? Ne işte o işte aydı verin. İnternet pestir yöne iş. Ferhat dinle adayım. Ola adam ölmek. Ola adam ölmek. Men 5 Şu ýaşynda. temanı hazır soğutuyorlar başka taraflara. Yo Bugünün soğuma teması men. Gülcemal ve Ecesi Dur da Ahmet. Gülerek. Dinle. Ahmet dur da. Gülcemal'ın doğum günü bol geçti geçen gün. Aytacak ol Ha, otur. 12 dönüm. Я пусть скажет доброток. Пусть послушаем эту девушку. Aydı verin doğuncum dinleyesin. Ahmet dur da. Yo Ferhat adayım. Birçe men şuna bir da aýdaýynna. Sen Türkmenistanyň adayım. Aşkabat'ta o. Ha, Aşgabatda sen maňa ýazlyçka, men problemam sen şutaýdy. Ola ölen problemi, ölüň problemasy näl? Dirje adamyň problemasy elimde de kagazlanma. Dawa çözel şu meselen sen çözüp bilýän bolsaň. Beş seret 8 ýaşyndaky çağam, dinle 8 ýaşyndaky çağam. Nirelere gittim, gelip urdular. Ekspertizeden geçirdim. Hemme zat etdim. Hiç teşkil yok deyip, daja polisiýaň özü 50 manat jerime de töledip bilmedi. Nirede wa adalet, nirede? Men şoň üçin köşke bardım, näçe ýerik bardım. Men problemam gatken birem çözülen ok. Jaý üçin näçe ýerik bardım, sen yaman akylly gurlaýan gaty. Nirde çözülýär? Sen hok Türkmenistanyna bolsaň, sen çözüp bilýän bolsaň, men sen ýanyňa barjak, ýor gideli çözeli. Adayım nerede sen? Yo men lişni şumat, dinle men şumat barjak sen ýanyňa, nirak barmaly bolsa, elimde de hatlanma. Maňa şutaýdy açdyr. Gerek diýsen glavna geçir, jogap berilýän hatlar okutjak men saňa. Jaňat maňa men nomerim beren, nira gitmeli bolsa gideýin. Adayım ses fena eşitýärmi? Adem. Men nomerim berjek, jaňat sen maňa sen. Havari yok. Ova ay. Dokumaçtan havari yok doğun. Allah kuvat Men şuma görýän günümi item görönok. Men näçe ýerlere bardym, eşitýärmi adayım? Eşitýän bolsaň, sen Türkmenistanyna bolsaň, jaňat maňa. Ya da bir nomerini sen maňa, men saňa jaňa deýin, ýerden 8 dolar bolýan. Degişli suwda baralymy, suwda baraly, milisiýa baralymy, prokuratura baralymy, köşke baralymy, baraly. Nire gideli? Salamu aleykum. Men ganma gelay bolmasa. Talip gowmy adaylar. Sen kim? Nirak barmaly? Sen çözýän bolsaň? Sen çözýän baramda. doğuncum. Edil maslahat berip belýär. Men maslahat men özüm berip bilýän adamlara maslahat. Fakat gerek gel biraz derdi mesela. Meselem çözýän gerek maňa, men maslahaty men özüm berýän, düşünýärmi? Maslahaty men özüm berýän. Yo Ferhat, Talip dinle. Koç, arda yazdım, okuyacak mı cevaplarını? Generalna yazdım, İçeri İşler Ministra yazdım, Prezidente yazdım, Prezidentten daha cevabım gelmedi. Kırpım ben. O mu kirpi? Kim? Kirpi kurkursaşım ne bu? Kurkursaşım. O mu kirpi neyle? Yo Ferhat, yollan geçýäňe, yollan otu bassın deyip 50 manat jerime etdirýärler. Onda men çağam 50 manat şu otçoda yok da urdun deyip jerime edibilen oklar. Doğuncum bular var ha, men sen onu otyrsın. O garnaşlary, gyzlary zorlap, gyzlary tutup saçından tutup gelinleri şeýdip bören prezidentin garnaşlary däme o. Şunu edip bören prezident bilen ok Serdar Berdimuhammedow habar ýokdur edýän şundan. Ya Gurbangulu Berdimuhammedow getirdi başymyza. Dostum internetin pes bolsa biz günäkar däl. Görýärmi sen Yen internet? aýdyp yo, bolýa, Talip yen aýdyp bereň, problema ýok. Näme aýtmalym, adama gysga çaýtmalmy? Men dogonnam diýen, men bilen uruşup gelip diýen çağalam urdular öýe gelip öýe ýetmedik çağany
köçeden Aydaşarda mektepden gelýän çağany alýa, öýe salýa, urýa. Menem milise bardım. 2 saat milise, ilk 1 saat öňünden milise jaňatdym. Şu salgyda uruş bolýa, gelýdim. Gelmedi. Baramda özüm gönüm milise düşdüm. Milise ýür öýegdel öýde uruş bolýa diýip akitjek boldum bolýan. Köpetdaga tarap polisiýada 1 milise tapmadım. Ağzını açýam şunlar. Meňem ağzym mekilýän, meňem ağzym mekilýän. Uruş gidip ötür çağamma bilegdelliysem bir adamam gidip bilmedim men. 1 saat durdum şo taýda. Nedi pul jağat bir zat ber aýmala keringde meselem çözördiler de duran ýerinde. Mes, erkek gel, näme diýe polisiýa şumat. Köşke bardım, bir sapar köşke bardım. Jigim men çözýän meseleňi ýör diýe akidýa meni. Gelýär-de şey diýe kabinetine gelip. Men çözüp bilem, ok diýe men näme diýdim, sen diýdim, hakyky tryapka diýdim. Men geýmeýän köýnegim ma diýdim, daňynmaýanam, gyýňajym ma bereýin diýdim. Bulaşykaňa nidastoýny gaýtdym. Ya sen yerine pul jağat verirsen çözörtde meselem o. O taýda gowa korrupsiýa gowy ýörer. Pula gülýär, çözýärler, oňa berjek pulumy men çağama nahar ýydyryjak. Ya zatma mesela çözördi. Doğançoğum, bu sizin aýdýanyňyz bara, siz merdekeniňiz, Allah sizden razy bolsun, hakikatlary çykyp aýdýanyňyz o. Bular bara yalan şo, bular galsa biz diňe yamanlaýas. Hakikaty aýdanyňyz ok desiz, diňe yamanlaýanyňyz dip. Haramzadlar bize şey diýär, atak şu efire gelip siz ýalak mert aýal doganlarymyz var çykyp gürlüýär, gorkanoklar. Ýöne erkekleri yaşmadakmaly, yaşmak bara erkeklere. Yo, dinle Talip. Seret, men nämeden gorkmal meselem şumat. Men hakykatdanam elimde hemen videom açyk, bir min garaşa men ýadan hatlam videom açyk gorkadyň. Birine de netije ýok düşünýärmi men näçe gün köçede ýatdym çağalan bilen. Milise näme diýe? Şu oturan ýerimde diýe oturmak bolanok diýe. Men niýe skameyka durma diýen, значит oturmak üçin oýuldy diýen. Yeciziniz kendi şu milisilerin. Yo, men milifelen özüne diýen, ha, bir min garaşa duruşdaýda men. Ha, ana. Bu hat ýazmaly ekeniň diýe, adama gurla. Sen hat ýazylýan bolsa, men ýazan hatlama jogap berseler men gitjek düşünýärmi? Şu ýazýan hatyma bir jogap berse men barjak. Adayam internet doňdy ledi adayam internet. Men ul ekrana geçir. Ene sana çağalama berýän jogaplaryny aýdyp bereýin. Like, basalyň like. Seredine şey diýär. 24-nji ýylyň 3-nji apreline diýär, siziň ýazan arzaňyz boýunça Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginiň Köpetdaga tarap polisiýa bölüm tarapyndan degişli barlyk işi geçirilen barlyk işiň netijesinde ardada görkezlen delillerin tasdigyny tapmadygyny we wakada jenaýatyň alamatynyň ýokdugyny göz öňüne tutup diýär, barlyk işiniň besedilenligini habar berýärsiz. Şu gol çeken adamyň ýanyna bardym men. Men gol çekem ok diýär, men daja habarym ýok diýär. Ödem näme Köpetdaga tarap polisiýa müdüri. Men habarym ýok diýip men bilen uruşýar. Şoňa seret şunça hat birinem netije ýogna. Hiçsinden netije ýok. Açyp okutmaly bolup men näçe gün diňleýän, bolýa goşulmaýyn, gürlemäýin diýän. Men ene lişne seret telekeçi de men, ha? Telekeçilik peçadymy ogurladylar. Men molup diýdim, şunça manatlyk 40.000 manat, 120.000 manat summada pul alýarlar diýdim. Şo pullary kim gaýtarmaly diýdim. Şoňa peçady ogurlan üçin jenaýat delmi? Hiç çäre görmediler. Yapdylar, hemme zady yapýarlar. Men hayran galýan işiň yapylşyna. Pul ver aýmala. Doğancan, nereden ertir vara? Ertir sizin öýüňize gelirler. Näme üçin talip? Näme üçin wagtdan dönükleriň ýanyna bardyň diýip. Men ýanyma diňle dogan kim gelenne gelsin. Men biriniň ýanyna baramok, ýöne şumat iminne şu Adana diýip gurly adam ama kim şo? Gurly da men şoň üçin ýerdim efire. Şol Türkmenistanyna bolsa men nomerim mesele ýok berip bilýän, geläýsin kim gelse. Yo, prosta ertir soran maklary öýüňize gelirler, şonu aýdyň siz.
Näme üçin çağamy başynda bela gelende gelmediňiz? Ýöne şu wagt efire çykyp gürledim bolýar. Göni geldiňiz, şonam aýdyn bulara bolmy? Yo mesele yok, men öňüm näme bolsa bolýarlar görüýünni. Hiç diňe netije yok diýe jenayatda netije yok. Diňe näme jenayat, mundan meter jenayat nirede bolmaly? Ya o dogry aýtdyň doganjym. Şoň üçin biz görüşdik. Şumatdyňle sen men peçadymy ogurladyň da bir ýerden pul aldyň dogry dämi? Sen men mol gol çekýän. Awa ertir senen bir ýere gidýän. Indi şo puly kim tölemeli? Ertir maňa hökümet diýer da bärik gel sen çekdiňmi diýip. Men tamojna ýüküm geldi. Ýükümi almanada men aýallaganym bar ýa. Menim pretenziýa etdim bardım da tamojnyň inspektoruna. Şu ýükü diýdim özümden başga adam gelip yapmasyn diýdim. Men Eýranda wagtym ýükü yapýarlar ha. Eýranda wagtym ýükü yapýar. Tamojna men dilim bilen aýdyk gitdim ha. Ýükü yapma diýsem men ýerimden ýükü yapýar. Ona men generalny prokuratura ýazdym, baýerni prokuratura ýazdym. Hiç etmedi, nagly şey diýdim, alan pulun haram bolsun diýdim. Çağajyklamyň göz ýaşy tutsun size diýdim. Men ýüküm nerede? Ýüküm tapyp berdiysem näme diýe maňa? Milisiýadan sonra diýe, milisiýa barsam prokuraturadan sonra diýe. Koşka var ya Şumat, koşka vardım. 2 gedek men ýaşamany, öýüm ýok, aýrylşan 2 sanam çağamma ärimli işini eklen okduydum. Aliment töläp bilen okduydum. Eklemeýän üçin aýrylşdym diýsem näme diýe? Koşka 2 gedek barýan bolýan skora çağırýarlar. Kellesi işlän okdy, dälräpdir diýip dälxana salýarlar. Bir zat var. Birinji ölenäýän ogurluň, özümürlüňde ona öýsüz o tanıyan adamlardan başka hiç kim bilmeden öz ýakynynız. Dinle, adana meni dinle, adana men bir dinle meni. Adama dinle. Sen meni bir mont dinle. Dinle bir mont, bir zat aýtjak. Men ýükümi kim ogurla, dinle meni. Men ýükümi kimin ogurly, men ogruýyny tapyp berdiýem ok. Men ogruýyny aýtdym. Nirde alanny, näde alanny aýtdym. Kameralary açdyysam kamera şowun işlemäňdir. Köçen kamerasy işle. Men özüm kamera boldum, özüm aýtdym. Tapyp beren adamyma çäre görüp bilmediler. Men ogruýyny tapyp berdiýem, ogruýyny men özüm tapyp berdim. Şo sülçüň özüne diýdim, maňa bir boş kabinet berdiýdim. Maňa da bir jenayetçi berdiýdim. Men prostoy raýat bolup diýdim, men jenayetin çykyp bereýin diýdim. Kolýaňy düşünmedim. Sen bezatyňy düşündüm, dogry. Hökümet näme diýip aklajak bolýar? Aýol ya garalap bilmeýär jana Türkmenistan okýar. Burada diýdi Men Türkmenistan'da. Siz ýala kerkin berdiler. Adem sana açyk şaýat getirip oturlar. Wala taklap getirip. Sen näme aklajak bolýar düşündüm mi? Adalat. Boynalan okmy? Gurulmaly maý berdiýän maňa. Men wara Gurla. Hemme oturup şuma hökümet diýäňiz bir adam diýäňiz ýaman ýa. Dogry dämi? Ýöne şu hökümet diýen adamlar dämi? Halk dämi? Ýa-ni siz adamlardan görün. Dinle, adama bir zat diýjek men dinle. Adama men dinle. Adama men dinle bir mont. Sen birinciden ýuwa şurlaýan dinle berdi adam kan bir mont men dinle. Hiç kim halky dinle. Hiç kim ýurdy. Ya da bir oturan adamı yamanlanok. Prosto bellenen wezipedeki adam. Prezident şol adamları halka kömek eder. Ananıp belleýe. Haýsy bir zada men köşke bar aýtmaly. Haýsy bir zada ministra bar aýtmaly. Degişli bölüm goýansoň, hat ýazýansoň ýazylly. Şol adamlaryň ýanyna barylly. Näme üçin dinlenok? Näme üçin jaňa diýaniňa işi bitýär. Jaňa bilmeýäniňem işi bitänok. Näme üçin sud seretmeli zadyna sereden ok meselem. Leydi doganjym şoňa men sorag baraýyn ýekejim. Leydi ýekejim şoňa sorag baraýyn. Arkyn. Sen şu atýan da halky gurýan diýdiň sen diýdiň azmy diýdiň togrymy? Ene şu doganymyz videony açypmy hatlar gorkozdy, pemmi ýerden gelen jogaplar gorkozdy. Ene sen şolar ýaly akylly bolýan bolsaň, erkek bolup aýagyň aşgyr, erkek bolup sana diýip otyr, nomer bereýin sen şolar ýaly mesele çözýän bolsaň diýip sen halka dogrymy? Halka sen. Daway bol ejemilim Türkmenistany gel çözer şonu. Erkek sen.
Damba Rost ejem. yazmada izin. Pantavaset beyt var ulgurlama. Bolya boş zat etme adayım. Sene hökümete karşı gurulap bilmeyen yerde gurulap bilsen yerkiyalak gurulaya yanlışlarını ayt. Adama dinle sen bol yekece soru verecek men onun sesimi yapacak sen dinleyecek adama dinle bir soru sana polisan işgari dinle adama polisan işgari öz vazifesini dinle vazifesini öz behvidine ullanan üçün ara gatnaşyk polisiýanyň ara gatnaşyk bölümini işleýär dinle ara gatnaşykda işleýär kim men telefonum meselem alýa men kim bilen gurlaşýanymy görýär, men mestamy görýär. Neme ratsanyň kanallaryny şumat ratsada hemme kişi kanalyny açyp bilen o kanallary açyp satýar. Ratsaň antenini satýar, batareýyny satýar, raspçatka satýar, dastavka edilen maşinler çykarýar puluny. Şo zatlaryň hemmesini yeke ýazyp berdim. Birinji ahal welaýatda işleýär dip ahal müdürlüge ýazdım. İkinji generalny prokuratura ýazdım. Üçüncü, Türkmenistanyň içeri işler ministri Hıdyrova ýazdım. Hemmesine ýazamda, ýanky men ýükümün içinde, ogurluň içinde de işini taşlap, iş wagtynda men ýüküme goşulýan üçin ýazdım. Şoňa näme çare gördüler? Allalar da diňe berkäýinç berdiler. Näme üçin? Ol wezipesini şeýdip ullanýan üçin bir ýazak däl, iki ýazak däl, näçe tapar arza ýazdım. Näme üçin wezipesini öz behwidine ullanylýanyny bilip, arz edilýäni bilip, wezipesini daza çalşan oklar. Näme üçin wezipesini hem çalşyp bilen oklar gaýtam gurlaýa, näme diýip gurlaýa. Sele envedan kadry, ornmasar kadry, kursaşy. Gurlaýan ýerine de men kursaşym götümýäp diýip gurlaýa. Nirde adalet? Pulunu verip Yo, dursa. nirede adalet? Ine menne hatba, ine şoňa berýän jogabynyň hatyna garaşmaýsan okadyň. Diňeje näme diýär? Näme şo? Bolly hiç il berkäýinç diýär. Hal garaşa? Diňe berkäýinç bolly. Başga da ýokda. Näme üçin her gedip tamojnyň ogurlygyna gidenne berkäýinç bersin, iş wagtynda ýoklugy üçin berkäýinç bersin. Näme şo? Näme ullanýan üçin berkäýinç bersin wezipesini. Adı familyasından bu ücreti. Ay kim ol adı familyası yok mu? Orazov Ferhat. Karasazık ne? Birinin işgari näme iş edýär wezipesi näme adı familyasy näme? Ene teret. Sizin diýä Türkmenistanyň içeri işler ministrligine ýa-da nardaňyda Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň işgärler bölümi tarapyndan deredilli barlygyň netijesinde ardaňyz boýunça degişli işler geçirilendigini size habar berýäris. Bolly. Näme geçirdi? Olaň öz gizlinligi diýä. Gizlinligi bolsa näme üçin şo taýdan şonu aýranok? Ýörek geçeýin men Zenski koloniýala ýöne näme üçin şu zatlaryň dogry bolanyny näme üçin hökümet üýsüp şoňa seretmedi şunça arda ýazamda. Görýän adam iýleşler, daşy şu taýda çykyp adam öz pikirini, öz düşünjesini aydın hakikaten aydın için bizler diýäňiz eski koloniýa. Bu diýmek hakikaten ýurt, bu hökümet bu tordy. Adamyň öz pikirini aýtmak üçin onu çäre görýärmi? Men berdim, men Hökümet bu toranok canına içeride adamlar bu toranok. Zegna teyzen Koysana yarda Men valla Türkmenistan'da kim mi adam etip gördük bizim hükümetin bu tordu mu ya? Halk bu tordu mu onu öldürdü ya? Arkaydı olsana. Hökümet. Halk bu tormadığı için üstadı gururlar. Halk talep Hükümet var ha. Viziyatkadan ya bu tordu hükümet. Bolmuş olur esas. Men şuat alıp ya prezidenta ya ministra birdat diýemek şolaň bellenen wezipeli adamlarynyň yerine yetirmeýän işini aýdýan. Iýminne şu taýda näme üçin şolar ol adamlara ol ýokardaky adamlaryň eli degen ok her bir raýat bilen gurlaşmaýany. Şolar raýaty kabul etsin diýip iş tertip belleýärler. İş tertibi belleýär. Näme üçin raýaty kabul edýär? Raýada näme üçin jogap beren ok? Näme üçin bolmaly zady? Ýoldan geçdiň diýärde Zenski koloniýa näme üçin akidan ok puluň alýar? Çydygy batsyň diýip puluň alýar. Näme üçin ýöne hakykatda seretmeli zady? Çağaň urýada sen çağaňa sereden ogay,
Men yerden tapdymmy çağam, iyijek zadymy köçeden alam oga. Şunu yaldı hocam. Bunlar var hakikatini üstüne yapacak oluyor. Yalanlar öyle. Bu surattaki görüyen kıydınız var da hocam. Bir yıl bunun ol. Bu kıydı öldürdüler. Şu vakti çellem hiç gerek cinayetçilerim tapılmadılar. Cinayetçilikler tapılmadılar. Ödüm Olimpiya şehirciliğinde bolup geçen vakaşıl. Hem yer kamera zat bu kıydı urup öldürdüler. Sonra aşağı yıktılar. Gıydın amecesi adalet gözlüyor. Türkmenistan eğer adalet bolsa bu gıydın cinayetkarları tapılırdı. Ondan daşarı. Daşe suud medik ekspertiza kağıdın vermediler şu gıydın ölünlüğü bardı. Düşünüyor musun? Bu neyle ulu bir udar. Hükümetin işlemeyenleri, para xorların işleyenleri götürüyor. Eğer de hükümet adaletli bolmayan olsa onu biz halk olup adaletli bir padişah getirmeli yurdun içinde. Başka alacı yok. Yo, mesela bu zatları most bir padişahın most habari yoktur, badır, men edil o zatlarına koşulup bilecek gel yöne yerine nemçin vezipeli birden adam belleye. Şol adamlar ayırmalı mı, şonyalaklarda seyretmeli mi, bu iminle birinci şona seyrettirmeli most. Ledi, padişahın var ha, bazarda Ukrop Petruşka gımmatlasa var ha, şonunum havar var. Evet ya. Gerçi padişah Yöne diýeniz lişni şumat men bolya edil o zatlan bilene koşulup da dedim ama lişni yöne bolya çözülýän zat bolsa men prestoy meselem şol. Şolam çözüljek bolsa. Bir topory diňe 5 manat pul alýar, puluny bilýär jaň bilen barmaly. Haçan-haçanny jaň atdyrmaly. Hatta doğru ettin hemme zat var ha diňe şolary, şoňa ýakyn adamlary. Olary biledemma, olary bet maşynyň nomerlary amma telefon nomerlary bet ogadan hemme zatyň bolsa olary bar. Garyba bile daýhana gerekde hiç zat ýok. Yo men şey dedim, men sorak verdim häkimlikde jaý üçin oçura bardım. Men gıydım 10 ýaşaýa oktýabrda men göwrelik hem bir oçura bardım. 40 günlük çiýleli wagtym 20 günden eýem oçura gatnap başladym. Bardım dalim şunýar lidim oçur gerek jaýa durjak bolýar bir 10 ýyldan ýetse-de dedim. Mene 10 ýylam ýetdi. Ne elime oçuru haty berdiler, ne de başga zat berdiler. Men ýene de 10 ýyl garaşdym 20 ýaşaýa. Ondan bu nerede ýaşamaly? Koçoda otursaň skameykada oturdan ok, berde oturmaly 50'ye, 11'den soň oturmaly 50'ye. Ona biz nire gitmeli? Men arkayn 11'den ne giyce şumat uqym tutanok çykjak daşaryk. Nämçin men çykmaly? Simbol Aşgabatyň raýat, bolýa welayatdan gelen bolsam, sen welaýatyna gitdiýse başga gurrum. Aşgabatda ýaşap gidesim elen ýere giyce çykyp ýöremejek bolsam, çykmajak bolsam 11'den soň 3 ayaga barýan polisiýalar gelýär. Oturma bolanok. Vay hana asuda dämde otay asuda diýip gördüler ha. Yo asudalygyna seredip hiç kim çykmaly bolmalylar. Doğancuğum bu dünyada adamın en gımmat zadi erkinliğidir. En ulu baylık adam için erkinliği. Şonu elimizden alırlar. Siz yalak doğanlarımız canı sağ olsun gelip gürleyen şeydi para. Mert sizler. Allah sizden razı olsun. Allah Teala size işinize yenilik versin inşallah. Belki Allah can şutayda gelip gürleyen belki insava turur. Belki şuların var yürüğünü dünkede uğrar aydan sözüyorsunuz. Gatı doğru ettin Talip. Uyucum Allah razı olsun. Teret bir mutturdan badiya vapayan Almana pul tapyan bolsaň öýem alarsyň diýär. Diňle vapayan birinjiden bir mugut vapayan işleýär bada dip. Şondan ýerýän vapayana pul beremok, pul berbalýan vapayan mem işlänok. Vapayanyň bahasy bir 50 manat bolsa günüm gorar 50 manat bilen. O tak gidýän, bu tak çagyrýarlar, plan ýerde oturýan diýär diňle. Men maňlaýma Allah şo taýlaryny ýazmadyk bolsa, Hudaýjan men ýolumy ýapmadyk bolsa, innem ýörer men şu ýolumdan. Ogurluk edemok, küntüçülük edemok. Bir adam gelip küntüçülük etdiň diýip bilmez ýa ogurluk etdiň diýip bilmez. Gelýärsin biri gelýän bolsa. Ledi, her bir haramlardan ýazan üçin jogap berjek bolup oturmy? Yo, aslında diýende bu vapayan ol bulýa bolýan etme. Bir gurla gel gal ýokaryk gurla beýle gurlaýan bolsa. Olar kän zat turly odatlar etdiler. Baratman. Allah ýalkan Evet, Allah razı olsun. Sen Türkmenistan'da
bolsaň, aha sen Türkmenistanda bolsaň, aýt ýalanmy? Ýör gidip şumat 3 aýakda oturaly bile. Ikimiz oturýarsyň diýip näme diýerler? Ya ola şola. Erkek gurrun. Ya bolya iki bolup maşynyň içinde oturar. Sen öňünde dinle ahy. Sen öňünde otur, men ýygyny oturaýyn. Ýör, size ekitmeli porna diýär. Näme biz ikimiz oturup bilemizok? Men meselem aýyrlyşanna ärim ýok. Ikinji wedek durmuş gurmana hakkym ýokmy men? Men daşary ýurda gidýän migrasiýa maňa näme ýok? Men daşary ýurda näçe wedek daşary ýurda gitdim. Ýa-ni bir ýol açyldy. Ýol açyldy bolýan. Dubaya izime gaýtdym men. Näme üçin izime gaýtdym diýen arda ýazdym şeýle. Näme üçin şol reýsten men düşürdiňiz diýdim. Hatta 45 günläp jogap bermediler. 45 günden soň özüm baryp aldym. Hatta da ýazykly, siz Türkmenistanyň plan maddesi boýunça Türkmenistanyň çägirinden gidibem bilýän, gelibem bilýän diýip kim ýazdy diýdim. Men itagan bilýän öz hukugymy, gidibem bilýän, gelibem bilýänimi diýdim. Ýöne meni näme üçin şol reýsten düşürdiňiz diýdim. O maňa näme diýär? Sen Iranyna diýär. Irana gidende Irana äre barjak bolupsyň diýär. Men bolýar diýdim, äre barjak bolup durun, dinle diýdim, maşgala koýdyk, sokak gördüňmi sen diýdim. Men hukugym ýokmy äre barmany? Eger islesem barjak şumada çenli men näme üçin Türkiýe gidip durun Irana özbegi hemme ýere gidip äre barmandyryň ýa bolgusy ýerde görünmändirin, içmändirin, çekmändirin. Näme üçin äre barjak bolluň diýär. Men barasym gelse näme üçin barmaly äre men? Men eklenmelilerin durmuş gurmaly bir hakkym ýokmy şoňa men? Abi Kemal, Şammy, ana şolar hemesiz galya, şoň üçin. Şolar islerini almaly, islerini ýolda tutup zorlamaly, taçyndan çekip alyp gitmeli. Özleriniň kwartiralaryna zorlap öldürüp 3-nji etajdan zyňmaly. Şolara gerek çünkü. Gelin ana şoň üçin etýärler men size. Sizin şahsy durmuşyňyz ýok. Gelin Şamyň, Ýegeniň, Hajyň ol Kemalyň şolaň oýnatgysy bolmaly diňe Türkmen gelin diňe şolaň bolmaly. Olara torady. Huawei dinle, tekelerden er tapjagam bolsam, daşary ýurtdan er tapjagam bolsam, gözüm görmän nuranok, aýagym boýnum ýerine Hudaýa şükür. Ýöne maňa gerek gel, süýtde agzy şenni ýa sugamy flä biçerdi ýa. Maňa gerek gel, şu iki çagam ölmesin. Men bularyny 10 ýaşak geçen soň birine kakada diýdirip bilmeýän, elim aýagym sag bolsun. Huawei erkek bolup samsyk gurlamasan ay. Cahiller ýa-ýanlar diňe jahiller diýýärler. Ferhat gam iki jala kurlaýna. Ana şolay dogan ýa diýdi, bilýärmi koçadar kayn gezip barnak diýip. Tarif adam açýandy we daşary ýurtdan ardy bir efiriňe barandy. Diýdim, bilet alyp barýan diýdim Türkmenistana diýdim. Şolardan soň gelmedi ertesi gün bilýärmi? Ene men şu wada geldim ha Türkmenistanyň içi edil üs açyk turmy. Ene eje şu wada men Türkmenistana ýeşe men gerek görsem diýişke liboy adam gelsin men liboy adam eje nomurum ýazyp bilýän. Ýüzme görüşüp bilýän ýeşe gelip erkek ýa ýazyp bilýän borsala. Üs açyk turmy baýra eje. Medide goýay dogry aýtdyň. Açyk turmy. Открытый zona. Bolya biz o zatlarına da belki hükümet bizi 10 ýerden soň samsyk adamlardan ondan goraýanlar çykmaly, oturaly, seredilýän zada seredäýsinler. Onu näme üçin men şo iýminde nirek barsamam diýen, men çağama diýen 50 man adam şol adamlara jerime töledip bilmediler. Näme üçin? Sebebi jaň etdirdiler. Kimiň jaň etdirenini, nämedenini hemmesine ýüzüme aýtdym men. Türkmenistanyň hökümeti watandaşlarynyň adalatyny berja edip bilen ok. Hak we hukugyny gorap bilen ok. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi, Türkmenistanyň prokuraturasy hemmesi korrupsiýa batan bular. Barty korrupsiýa bular wara. Allah belaňyzy bersin siziň wara haramda dogrular. Diýdim da, men diýdim, häkimlige bardym. Iň soňkudan geýnilgi, elinde iPhone, kirpikli, öýmesi plan çamanat koýnak, plan çamanat stop sonra berjek diýdim. 3000 manatdan köp aýlyk alan ok diýdim. Çağan ba bolsa diýdim. Sen şu derejä diýdim. Hiç tat etmän, haramlyk etmän ýetip bilen ok diýdim. Ne iki bolup äriň bilen işläňde de 3000 manat, 6000 manat aýlyk alsaň, ýanyňda da ýekeje çağa ýetip ikemdel ýekeje çağa bilen gatnaçak bolsaň o derejede geyinip iýip bolanok. Onda da gurla bilen ok borla jigin bolýala, borla diýär.
Doğru aýtdyň Doğuncum. Sag bolun, Allah razy bolsun şu zatlar aýdýan üçin. Gaty merde ekeniňiz. Köp erkekden mertsiz şu taýda öwýänler bar. Yalançylar bar. Şolar namart, hakikat barka ýalany tejik edýärler. Saýlaýarlar. O namart, siz ýalak mert aýalda golmamız bar bolan wagty inşallah hemme zat bolar. İnşallah aýdýan nesip bolsa berke görerler, sebäbi biziň efirlerimizi görýärler da bilýärmi? Berke bular ýadarlyny bir ýerek. Berke ertirde ýöne erde diýseler näme üçin bardyň diýseler aýdyň näme? Aýtsa aýtmazlar ama size aram. Kardeş o zatlar meni bir çağırsa men elimde hatlam ba men gorkman haçan maňa jaňa diýip üstüňden ardaba diýseler men nirak barmalýan plan ýerde säder ýarym sagatdan barýan geyinip barýan näme boldy näme ardaba getirmen ardan okajak okayan kim ýazdy näme diýip ýazdy özüne sorag berýän şey diýip ýazypdyrmy haw ony hem üçin onu diýen özünem çağırmadyň kanunyna bara arda beren bilen arda edici bilen arda üstünden arda ýazýan bilen arda näme men üstümden ýazýan ikimizi oturdup ýüzleşdirip sen şunyň şeýle bunyň şeýle diýmäne haky bar. Ýa flok men onu hiç kime bermeýän. Ardak diýet wiýdan nasip bolsa men ýola goýup bara saňa taşaýyn. Bolýa. Очный ставка diýilýär Doğuncum. Şo arza yazan bilen arza yazılan oturdup bir-birini gürleşdirmek. Ol kanunna ba Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň diwanynyň kanununda bar ol. Onu maňa okutdylaram, aýtdylaram. Sen borjun şol adam bilen şunu yüzleşdirmeseň bolanok näme üçin yüzleşdirmediň diýip soradylar. Ol kanunna ba, o özleri aýtdy, ýöne edip bilenok. Doğuncum başlarsın. Başta senin sesin gelmedi de men birle oturdum sözüňe bölendirin. Başlarsın. Gelnece sesini kesmesen bir yerden dokda sen çoğana ay çağalama Allah gorasa gidiverjek. Kardeş Allah çağalama gorasa men gitjek. Men şunu gitmesem ertir gitmeli tapawdy näme? Doğru, diplomat yok. Hemme canlaryň iýisi Allah. Hemme zadyň ýaradyşy. Allah Taala. Doğru, diplomat yok oraya. Wagty sagady gelende ne onu ertelep bilersiňiz diýe, ne de garan çekip bilersiňiz. Şoň üçin ölüm hakdyr ýani. Her kimiň başyna ýere. Tevekkül edin howda Allah Taala bil baglan how netdiňde Allah siz. Geday, Arkayın oturma yok Türkmenistan'a geday gelip beren yok haçanla Türkmenistan'a öz üstüne başyňda öýüň bolsa garad afisant bolsan köçe süpürsen çağalaňa mektep pulu bilen iýdirmäne giydirmäne pul bolýa ýöne öýüň bolmasa nerede ýaşamaly men diýdim maňa diýdim gurulgy taýyn mugut öý berdiýem ok diýdim welaýetden ber şäherden ber bir komnat talar ýalyk maňa boş mellek ýer berdiýdim bolmana pakyrwaly ýazyp oturaýyn öz ýerim bolsun minnetli ýerde oturmaýyn diýdim. Serdin açtaydı aşağıda var Muhammed Nur diýär da adyňa bar men sözleyjek gawa Muhammed Peygamber Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ady bar eken taşar ýurda gidip diýär beýdik gorklamak diýär. Eşler Muhammed can men şu Türkmenistanyň içinde gersen liçkama ýaz. Agam şu nerede oturýarsyň nomeryň berdi men saňa berjek. Men berjek nomer, menem berjek. Gelişme zitnik bar menem barjak. Ýere barmal, köçküň öňüne barmal, menem barjak. Prokuratura barmal, bak baramda düzelýän bolsa ýatyp turjak şoň agdynda. Bir de aşka var diğer tanok bilen baracak olayım bilen bardan olayım barıp bilen yok bile. Velayet Türkmenistan rayet gel ya. Ya bilen o mardan olayım maşini koyuyor noktalara baracak olayım iyice koyuyor ya. Antrikol var gökte porsun nomarlar ne hem şu kömek etmedi ya atların renkini bar gareken uyar ha.
Yekecemen dur bu adama diye erkek bolliya bar meseleni çözer diye. Adalatı sonra akı diye. Adama sen Türkmenistan'da bolsan Adama, yaňam yüzlön. yekecem, Yine bir gedip leydi. yüzlönýän men saňa nomerim merjek. Jaňat maňa bile gideli. Bile çözeli ýanymda sen men erkek doganmaly gurlap bersen maňa. Oňa Sen bile jaňyk gideli bereýin men saňa nomer. Erkek däl ol, oňa jaňyk mı? Leydi. Leydi Ha, ýurda o birinji klas, ikinji klas çatsan olanlar da. Daydı. Floki 5 Men çıkar. neme? Birine ayırmalı. Şurada galkın şaireyim. Galkın şaireyim. Yekecan dara şutaydı. Men ara özünde bol geçenlerde aytıp berjekler. Leydi sen hem doğun dinleyin aşağıdayan adama maňa diýen sözde da öz hukumy talap etdi, dogrymy? Hawa. Karantin uğruna 2019-njy ýylda Türkmenistana karantin diýip bara näme başlady? Kesel näme o? Covid näme başlady? Ana şol Yer ýüzünde, hawa. 2020-njy yer ýüzünde. Şonu 2020-njy ýylda men ejem daşary ýurtda Türkiýe döwletine işap berdi. Şo döwletde ýogaly. Bu diýip ýogalypdyr, dogrymy? Ene ejem şo taýdy. Ene ýollar ýapyk golyn men arz etdim. Men öz hukumy talap etdim. Bu diýdim ýollar ýapyk diýdim. Dir adam geçen ölen adam belki Allah diýdim toprağyn şo ta çekenler diýdim. Nesibedir bu diýdim men razy diýdim ha. Ene şo aňarda Türkiýe döwletine ýatan banitsasynyň kagazlaryny Türkmenistana gelen okşol. Biziň elimize gelen ok. Biz ejemin öldü hatyn almaly elimize gelen okşol. Men şu Aşgabatda daşary işler ministri Raşid Meredow diýip biri bardy. Ýörüýte şoň ýanyna girdim. Ýörüýte özüm girdim şoň priýomysyny. Agam diýdim, maňa diýdim, ejemin diýdim daşary ýurtda banitsasyny ýatan hatlaryny ber diýdim de. Ol maňa näme diýjek, sen arza ýazdy. 3 sany arza yazdım. 300'üne de jogap bermediler. Arzyda näme diýip jogap geldi. Siziň ýazylan arzaňyz wagty geçmegini seretdiler. Näçe wagtda jogap beriljek belli däl. O näme jogap ber? Ene men hukum talap edýän men. Bir zada ýekkä ýumur ýa pul berdi üstüne baramam. Men prosta addy kagys sorýan. Öyle hat. Ay böyle o da geldi. Yani ejem familiýasyny ýekeci ýalňyşlyk barny Türk döwletini, Türkmen döwletini ara tapawut, ýazyşlaryny birada tapawut, belki badyr ýokdur, bilemok Türkmenistana geldi borin. Türkmenistana şo haty tasdikledik, men ejemiň öldü hatyny aljak bolýan borin, harp ýalňyş bar. Şo harp ýalňyş üçin men bir ýyllap izine ýurdum şoň. Bir ýyllap onu da ene ýurtlara, döwletlara samolyotlar açyldy, ha. Şo samolyot açylanda da men özüm daşary ýurda geçip görsem Türkiýe döwletine men geçirmediler. Näme üçin bar pasorslan, näme migrasiýaga bar diýär şo taýdaklar jogap berer saňa diýär. Migrasiýaga gelýän näme men ejemiň üstüne ziýarata geçip bolýar, maňa öýle hatam hiç diýän gory. Olar näme diýär, aýtdylar bilemok bir problemam bitişke bir da goýulypdyr diýär. Näme sebäp, ne oýlar? Ay bolýar. Türkiýe gitmedim men. Russiýa döwletine tawsyrýan gory, arkan bes problem geçýän. O näme bolýar? Öňalla. Xey Birjaman. Assalamu alaykum emmäňize. Efirde oturanlara da Leyce sana Aleykümselam. Salam emmäňize. Leyce liçkaňa da ýazdım sen ätýaşdan hemme kontaktlaryny goý talaýba ýa-da başga ýerine şutaýdakylaň birden hökümet şeýdip şulaň nemesine efirine girdin diýip sen hem ýitirjek bolsalar seni idarýaly eger sen ule habarlaşyp bolmasa habaryny kimden alyp boljak bolsa şolaň kontaktlaryny datlaryny goý hökman hakyny sorarsan Men mara kardeş men hiç dadım ýok ýerden ine karoçy geçdim hemme dadymdan men hiç dadım menden küçäg amma başga hiç dadım ýok. Ana men şonu diýjek bolup oturdum ýa kimdir birini gaýdan aýtjak. Ýok, hiç dadım ýok. Diňe küçäg amma boly men hemme datdan geçdim. Elbette gaty gynanmak köpüýerken edilmejek işine diýen berekella işinileri inşallah ähli dertlerine Allahyň özi dermanyny berer nesip bolsa. Amin, nesip Ýene de bolsa. özüň garanti alsan boldy alydy bolsa üçin diýär. Yo, bilýän, yo men kopýa goýdum, original zady hiç kime beremok. Baran ýerimde kopýa diýen, eger kopýamy munyň kopýa diýeroysam, ilk näme diýen notarusa barýan originalini kopýa, ilk gorkodyp kopýamy tasdikledik notarusdan. Ona originali ýygnaýan, notarusdan tasdiklanan kopýalamy götürýän ýanymda. Doğuncunun kontaktları
Goy birine sebebi bu hökümetten emme zat garaşıp bolýar. İki çağan var, yeke kalmasın. Senem İnşallah. özün goramaly. İçeride bolsanım, içeride esasan. Leydin Sen bu ertepe devlet çağırýarlar. işgärleri- Kardeş, ola ertepe kene o dünya kısalaram gorkamak iş zatdan düşünýärmi? Akısın Näşe çağırsa var, men bana da sorajak şey diýen diýerler. wadyma jogap berjekmen. Men diýen sözümü men birine töhmet atamak, ya birinin üýüni ýykamak, ogurlyk edemek, oturan wezipesini aljak bolamak hiç ýerde. Men özüme değişil zady soraýan. Men prezidentim ýamanlamak, başgasynam ýamanlamak, döwletim ýamanlamak. Bellenen wezipedäki adamlar etmeli işini etmeýän zadyny aýdýan men. Tarif canım şu aşağıda adamı diyen var ha, gayret udar idesinin bir hil adam var ha. Ne ilmayında düşüneceğimi bilemek da şunu yazan zaten ne la? Vallahi erkek gurrun diýany o. Dogry maýdan erkek gurrun. Şular ýaly Boyun bilen neme? Boyun bilen deň joram ölüp gitdi. Ýöne kesellep ajaly ýetdi öldü ýedinne çagasy gally teredýänem tapylle çagajygam ýaşap ber. Adam ol men şuma hiç kim iştad etmesin. Ýerden eçen hökümet maňa ýetişmedem Allah janym alsa. Men biderek we adam aýdamak. Özüme degilen zat aýdamak. Diňe men şo iýminne çagama degdiler, şoňa da jogap bermediler. Men şoň üçin gurlaýan. Dolanjygyň sen adalatsız yerde adalat aktaryan. Bu adalatı bir adam, iki adam aktarmalı değil. Toplama aktarmalı. Halkın bütün toparı aktarmalı bu adalatı. Talip efirin Bir iki adam bilen bolmaýar bu işler. Yo men onu bilýän bir adam bilen bolmady onu. Tarif efirin gitdi ya. Ahnavrın ýatsana aşa öýliçkada. Balya diç kapayna. Kim yazsın? Şu apat saset Ya koy nazar. Türkmenistan'a bolsa diýende habarlaşýar ýaly. Gidele nire gitmeli bolsa men ýene täzeden gitjek şu çağam ronlar üçin. Ýa oturupdym men ha. Bal şu apat saset ma efirden çykan nomurlan taşaýan. Bolla. Ana gündem Malades olan Serdar. kartasından çağırın, toplaşıp gidin hemen. Bize Hudaýa şükür hemme mümkinçiligimiz berýärler. Bize kösenimiz ýokdy. Allah jan kösenmeýän adam hiç ýer kösenmesin. Adam Serdar ketegimden ne? Adam men nesip bolsa var ketegimde Allah'a şükür öýden çykyp men sana video çekip bara derler var. Liştin sana ejin Türkmenistan'a sen doğrum erkek garap bolmaýyn hiç kama ýazyp baratlar ýazmaýyn sana. Özüm tapalacak seni. Men sana video Adama sen çekip erkek bolsaň ýokarda gurlardyň men gellimem. Adam aşak düşdi we peýan işlemedi adamam. Men ýöne şol şey dip gurlaýan üçin çykdym ýokary. Adam men sana video çekip uğraşjak şol zatlar liştin men etmesem menem erkeklerden ýöre sen erkek gorp hiç kama barat ýaz. Beýdi aşakda negativ zatlar ýalmadylar. Men ýöne berde Benim adam namı kenne yaz- başga namı şo gerek esas bolsa gel- problemam aýtmaýyn ýene bir problemam aýdamdan adamda bolna düşünürem boly. Garaja gowmy. Aşakda. Aşakda ýa bir nima var sikerli bir goýup tarafy nomyny berseniz ýa. Ony azat bolsa Men ýene bir ýaza aýdýan. Men hiç köp adam çykdy nomyny beremem. Talibin özüne ya da Nur Muhammed Anlayfa Muhaysna aytmak istesen. Lorýala gurlaýanlar hökman lewapdandyr diýe propiska morkada aýnmaçyp. Yani şu an lewatdan bolondy näme diýen aýdan. Vatandaşı bolandı. Yurtda del ulan baram ertir basylýan sen ýa gardaş. Meni bassyn bolýa. Men eden etmişim bolsa, jenaýat eden bolsam, bir hiç kimin etmeýän işini edip gurlaýan bolsam, onda başga gurrun bassynlar. Hudaý bara. Abi efirin gitdiýek adam ýazylan zatlan görnýän däldir komentariýalar. Muhakeme diýär nomur berdi. Yo, bu ýanky adana beýle erkek bolsa, adalet talap etmeliligin öwredýär, hukukymyzy öwredýär.
Sen bizden gowa, yörgüdeli Türkmenistan'a diýdiň özüňem, yörgüdeli. Awa milisiýa maňa mellek, yer gerek. Stikerle bir durda. Sen ara geldi hiç kamen sana öýüm adresine sen ýazyp bersek gelsin. Liçka gerek. Ya, Ha ben beşma. aşattı. Liçka gerek. Kaşma kamerany urup nirde ýaşaýanym görkezjek. Geläsin. Aýsyn bir yer oklasyn, adres oklasyn baýy. Şol edip elkawazlar adres ýa bir zatlar edenak liçka ýaz men özüm tapyp alaýyn ýa hiç edenak ben aşaty adamlaryň ruh Adama bizem dinle, adama bizem hiç kim bilen dawamyz ýok. Bizem şükür edýäs demalýanymyza, elimiziň aýagymyzyň sagdygyna, dilimiziň gurlaýanyna aýdyp bilýänimize bizem şükür edýäs. Ýöne şol işlen gurlänge de haýyr ýoklugyny aýdýan men. Bir gorgulyny gurlady. Bir gorguly gurlaýanok, bir gorguly gurlaýanok. Ýöne şaýda siz ýaly gorguly gurlady bolyn, şoňa da jogap berdim men. Adama bu penim gotlut diýip çyk gitdiň onu şu ad bu penim işýänine gelerkek gorsaň ýokary bu penim şu ad işýän. Ya zotyr naşatda. Biz baraly men bu penim işleýär, men baraýyn bil oturalay. Tereden ahy Lady was sözüňiz bilen başlan. Olan aşakda ýadyň zatlar siziň hakykatly adalat talap edýäniň üçin manipulasiýa edýän, gurlap duran pikiriňizi bölýär. Olara şoň üçin üns bermäň we gurulajak hakykatlaryňyzy bile unutýaňyz ýani. Mesela bir zat arz edip Turkanyň da Türkmenistanyň bir ýalňysyny aýdyp Turkanyň da hökümetiň işgärleriň edýän ýalňysyny aýdyp Turkanyň aşakda olan ýazma siziň pikiriňizi bölýär. Şoň şu zatlar üns bermäň. Bir döwür şatlyk şeýhif çyksa diýdi. Näme şoňa hiç kim degenok. Türkmenistan eýle, Türkmenistan beýle näçe gurlady şatlyk şeýhif. Durmady ýydyny. Ya paýlan ya ol paýlan ya gurlady. Bir sözüniň ýydyny durmady. Telefon paýlap çykmaýça. Oturan marsa var. Näme telefon berdi. Başka baktı deport ettiler ha. Daha sonra deport ettiler o. İşte ama da onca mene şu saatlik şeýhif diýdim önüňden çekdiň da olam mahwarsız belki dinleýänler arada efirde oturan bolýan. Karaçy gelipdir. Ilk birinçi efir açdy menem saatlygy gelip komentarlaryny zatdan okul meniň tanıyan adam däl saatlyk şeýhif baýnan efirine girdi. Ağam diýdim näme üçin diýdim saňa diýdim halk diýdim bir kere kazol diýip zatyp şol gözlerden seredýär diýdim bolýan. Elimden ruçkany alyp çıkarıp koyuyordu efirden. Aynen näçe efir geldi zat etdi şolara saatlyk kazol zatyp eýle diýip ýazdım bolýan. Iň soňunda bulwara efire gelip eýleman şadan içinde meni kazol diýip çykarjak bolupdyrlar. Menem ağam diýdim gelin Ramyr Meryan jaňat diýdim on jaňatdy bollar. Ağam diýdim diýdim köpçülükde diýdim men şeýip kimsitden dogry edýär diýdim kazol diýip sen taksar edýärmi diýdim. Aýjygy men sen aktivistlara men gözüpdirn ýa aktivistler şolara fake accountlar we 6-7 sany diýär. Abol benim aktivist bolsam diýdim. Belki menem aktivistler diýdim sen her bir adam kum diýdim belki öz kum bilýän sen diýdim bir kimsitden kan diýän bolyn. Ay barjy men ýalňyşdan başlarsın da dogry edýän zatlar ola. Mana satlyk şeýhif bar 15 pro paýlansaň şolaryny alyp şondan eklep börsün şuma. Hemme radyň bilen. Näme da soro. Şey dip baray. Ýa ola edip börsüňiz zawan. Maksadyňyz aýdaýyn da maksadyňyz näme ahy. Gardaş dinle. Adama men bir zat aýdaýyn, men dur ýekajam adama meňe maksadym. Iştat elime hatlam allym, delilimi çöpledim. Bolly maňa degen adamlara çäre görmediler. Men sonra berdim şol adamlara menden näme gerek diýdim. Maňa hiç kim degmesin, men rahat ýaşajak diýdim. Maňa degmesin hiç kim diýdim. Aha. Birmi. Sen şu bulunmajorçylygyň hemmesini hökümet günäkärmi? Sen öz ýanyndakylar sen şu bokçuluğa sallym. Şona aýdyp ber maňa. Men ýanymdakylar bokçuluğa sally. Dinle, hökümet näme? Şuma dinle adam, dinle birini uruşturanny, dinle uruşturanny, 2 adam, 3 adam ya 10 adam bolup uruşturanny, şol adamyň problemasyny öz 10 adam bolup çözenne de hökümet goşulýar. Iň merkezi prostoy zat men gyýdym maşin kakdy, dinle maşin kakdy. Şol maşin kakanda men günäkär, biram wadiýtil günäkär. Şoňa hökümete barıp arza ýazdym. Owal Allahdan gelenler diýdim. Badyr maňlaýyna kysmatyna diýdim.
Degmeň baditile dedim. Men hem kakam maşin sürýär dedim. Belki biziň hem ärimiz ýok. Bir gün maşin süreriz dedim. Biz hem birini kakaymalıydım. Allah jany bir o da bir ýazgydydyr men çağamyň dedim. O pahyr baditili sülçü süredi, suda geçirdi, pravasyny aldylar. O çağam ýörep ýör, gülýärok, arz edemok diýen. Biz ikimiziň aramyzda dören uruşy hökümet çykýa. O seretme diýen zadyma hökümet çykyp seredýärdi. Men seret diýen zadyma näme üçin seredenok hökümet? Bay kellen gowy işleýär ya. O benden pravasyny alyp vaditlen pul aljak bolýar vaditlen. O maňa diýär bar çağan gör köz diýär. Men çağamy göresi gelýär. Men çağamy skora wagtyna gelenok diýip kakan oglan bilen gujagma alyp balnitsa bardım. Men zdravda tanayan bir işleşýän adamlama jaňatdym maşin çağam maşin kakdy dedim. Şu kapyny gulplap durkan birinji etajda ýaşaýan. Şonu gulplaýança magazyna diýip alganda şu öýüň ýerine maşin kakdýa görmän. Menem maşin kakdy şu bir aýdyp beräý gaýrat etdim jaňatsam. Elim alyp barsam näme diýär maňa? Döwkenjik. Bar tiz kömek akıt bizlerin gen işlen okduya. Milisa gelip men milisa diyen men vaditile pretenzam yok o balnitsa pretenzam ma diyen. Onun için işlep onun cangelli olin dinle ministravdan cangelli olin. Nem için himme yerden ılgap geçirdilerdi. Elim bilen mardımon sereden oğay. Mena canım mareken canı yok görgüller nem işlemeli. Parakorluk himme dadın aşanını parakorluk gatiri ayarlığın. Evet, Polşa'da bir oğlan var ya, peşekotan gidip baryan bir kakte. Adana dinle, kardeş dur şu adama dinle, birçe dur. Ayt adama ayt. Dost ya Nuran'da diye. Bolya, sizin şuma yamanlayan bir adam var, ayıran diyelim. Şon yerine de siz alıp oturduk. Näme etjek şu döwlet bilen, näme derdin şu halk bilen, bolun şon maňa aýt. Dinle, men ayt dur da aýtjak, men oňormaýan dinle, men oňormaýan işim bolsa, men şol edara şoň üçin hökümete işe giremok. Men hökümete giremok. Men öz şuma çağam bilýän, biram özüm bilýän. Şol wezipe hökümete men dinle, sen soraňa jogap berýän hökümete şol adamlary gelip gowulýan ýa sen meselen çözersiň diýip alanoklara, kellesi güýçli adam alanok, işe girjek bolsaň pul bermeli, okuwa girjek bolsaň pul bermeli. Adama Nura ekizem sorayna. Yo, şonu ýalwakan, görjek bolýan bir oğlan var. Peşekotundan bir tany Polşada bir çağan kakdy, seret peşekotundan geçip peşekot niyerde welikli geçip barýar ödüm. Şonu kakdy, wadisil günäkar etmediler. Şu peşekot niyerden welikli näme üçin geçýäň diýip onu günäkar etdiler. Wadisil hiç adam etmedi, wadisil Türkmen oğlan. Ya peşekot niyerde ekizem şu adama sorayna. Neme? Ya parakorluk yok bu taýlarda. O taýda olin parakorluk var, iş tertemiz. Yo, dinle bir çuktur. Şu adama biz jogap berip bilmeýänler söýýär, dinle. Meni şu ezipe belleýän bolsa, elime kanuny alardım, kanun esasyna serederdim, ýol başlama diýerdim. Şeýle şunu ýalak diýip serederdim, edir şol işde işleýän bolsam. Bir kımat verseler anlarsın senem leydi. Biz ölen ona diýeniň bilen, ne günne diýiller. Şu ýagdaýda näme etjek? Adama gurrun nämede düzelmeýänligi barada, yalan söz ýoklugy barada şu taýda. Men dagam düzetdim ya, düzedornýam oga, bu iýminde düzelmeýär diýen men düşünýärmi? Sen näme diýen? Adama sen ýa serep maksadyň näme diýen? Adama näme işlemeli? Şunu kelle çürük teýär, kelle çürük. Sisteman teýär. Ekizem şoňa sorag berýän. Yo, okey, sorag var. Dinle, barmy? Adama dinle, şu wezipede işleýän men dinle 3000 manada aýlyk alýan. Özüm hem kwartirant ýaşaýan. Kwartirant ýaşajak bolsaň, nireden pul 3000 manada kwartira barmy? Badiýaýda. Adama seret sen maksadyň näme diýip sorag berdiň da, näme seret meni saňa maksat düşündirýän. Prostoy premier Türkmenistan içinde öz halkyny dinlenok adalet ministriniň özüm dinlenok öz halkyny
ikinciden häzir men Türkmenistana geldim, men şu wagt öýde boş oturýaryn. Men indi dawaýma hökümet iş tap bersin, Türkmenistana turda birja dip hökümetin arzy şikaýatyny iş oýunçy üçünçülük nemesi bardyr, edarasy bar bilýärmi? Libo yerden maňa iş tap bersin, dogrymy? Birinjiden şol, ikinciden hem häzir bara, men özüm baryp bir edara işe barýan bolýyn, men işe aldyysam alanoklar, ýöne gapdalan adam tapyp barýan bolýyn, plançaman pul berjek diýen gony, iş ýok diýen edaranyň gon maňa iş tap berýärler. Ýalan gurrunmy? Indi, Hem şeýle şu dur ýekejem tüňde, dur men aýdyp boldy garaş. Şu gapdan daxylaýdy dogan diýdi, men terek geçirige diýeni, dogrymy? Ine şu doganam hökümetde eger normal ýerde işleýän bolsa, ha, aýlygy özüne ýetýän bolsa, maşgarasyny aýda bilýän bolsa, bärik çykyp hakykat zat aýtmaýan, hakykat zat aýdylýan uje sen, men hakykat aýdýan sen, özüň biziň aýdýan zatym negativ düşünüp sen bize garşy çykjak bolýan, dogrymy? Men hiç size garşy çykamam. Hakykat ol bara, diňe biziň ýurdumyzda da Liboy yer ýüzünde şu sistema ýok. Yalan söyleme. Yok. Hiç Liboy ýurtda ýok, yalan sözleme. Kim urlaýar ýan, kim urlady? Men urlayan dalkynyş Liboy ýurtda ýaly däl. Benim oşulýanda Liboy ýurtda ýoksa da, Liboy ýurtda ýaşap görmesen adam beýdimi? Haýdy ýurtda ýaşap gördüm. Liboy ýurtda bar. 9 adamdan 3 kişi Türkmenistanda galyn 6 kişi aýry ýurtlarda gezip berdi dostum. Yalan sözleme, onu ýaly ýok. Haýdy Liboy ýurtda başlar. Bol aýdyp berme. Haýdy Liboy ýurtda pul berseň işe salýarlar. Aýtany. Bolya, dinle diýändäni. Haýsy ýurtda hemme da gulala ulyk, şonu aýdyň maňa. Biriň. Aýdylmy? Hemme da. Dinle adaýan, bir münçük gadyr bar, dinle. Menem ýaňy maksadyň näme diýdiň ha? Menem çağırar alyp özüm mardan men. Maşynyjy çağırar Moskwada haýwan dünýäsini aýlajak, köşk aýlajak, düşünýärmi? Men şo ýedi bilemok. Ýöne men Minsk, Moskva, Tbilisi, Baku, hemme şäheri maşyna aýladym men çağırar. Ýöne öz paýtatym aýla bilmedim. Ýa mekejem Moskwa girdingmi? Adama sen Moskva bardım. Dinle meni, Moskva bardım, Minsk'a bardım, Tbilisi'e bardım, Gruziya, Baku bardım. Sen sentrna. Registrasiýa. Adama seret. Dur. Rossiýa gitseň 7 gün registrasiýa sana mecbur däl dostum. 7 gün mecbur däl. 7 günlük men Rossiýada galjak bolsam mecbur däl registrasiýa. Ýöne men Moskvada aýla bilmedim, düşünýärmi? Özüm mardan bolupla. Dinle Adama seret Ustayda oturanlar var, hemme daşar ýurtda. Ýöne daşar ýurtda. Köp paýtat aýladym. Krasnodarno. Adama seret Ustayda oturanlar köp daşar ýurtda, ha. Daşar ýurtdaky adamlar gelip öz şagysyny bagyrna basyp öýüni arkaýyn giyip çykyp öz hökümetde işläse gelýän nädler dip pikir edýärmi? Aýtmadan gaçar gider de oňyz keyin bile. Bol jogap ber eje. Yo, şunu ýa-da hatta bir delil o şagysyny gujogyna alyp oturasy gelmeýärmidi? Ýok, boş gurlaýalaydy o. Gaçar gider. Şunu ýa bir delil bilen 40 kalym ýeňdim diýe, 40 delil bilen bırakmak ýeňmedim diýär. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Adama näme diýmenli? Düşündük. O doğunun sekenin taşşak götür diýmeli ona. Berde görünmedi meli. Näme talip şo ýanky adama bilen mara şo Smiley bloga diýip aýyrsana nerden ýerde ýene täze accountdan kösönçünmi? Bolya. Bolya oğlum ben boşajaklar var şonu aýryp goşaýyn. Belki bularam. Men gidýän agam. Bolya. Men gidýän sagam aja edin. Sağ ol. Goşaýan ana. Sağ ol Talip. Hadi goşaýan. Evet, kalkanç diýeceğim. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Men aşak düşüyor. Aýdy ber agam dinleýäs. Tribuna işte Meçkayın al birini Talip. Näme aýdyn brat? Näme aýdyn? Hemen böyle geç kim men bolsam. Näme aýtjak agam? Näme üçin ýok? Eýüp. Aýdy beriň aýtjak barmy?
Ay bular aram köpsi prosto ýokary çykyp gurlaman oturjak bolýar oňgarayan zatlar. Tamam. Ya men böyle gerçekten gurulda. Aleykümselam. Ben oraya gurulamayan. Gowum giç ýaxşy bary. Gelen ýaşy. Yaxşı. İşte. Sizlere Adama hasam ol eýle, bul beýle, ol eýle diýen mesele çöz korkajak bolýar. Erkege men şol işe men şol işte oturanmarsam wezipeli ýerde maňa näme işe öwretmeligim weje wezipeli ýerde okamak üçin ilki pul berip okamaly, ilki kelleň bilen okamaly. Kelleň bilen işe geçmeli. Onun o dağım hemmekşi pul berýär, işe girýär, öwrenýänçe biz ýaly barýa bolyn, bir-birinen soraýar bilen banka barýan. Dar narmany töle geçip görseň bir-birine soraýar. Anam dogan şunu şeýtmeli özünden ökde bolýarmy? Bankda işledingmi diýip soraýar. Biz bankda işlemdik, ýa biz olardan gowulýas günne baranmaz üçin. Olar çäre edip görän näme etjek? dinle ladi boss. Salam gowmy. Salamu alaikum. Yine buraya öňüm aýtdym, ýene de buraya gaýtalajak. Bular wara ýöri tögerlerler nerwiňizi barlamak üçin, çokolamak üçin. Talepcan gardaşdan ullakan haýyş gelip hökümetiň tarabyny tutdularmy? Gürleşe bolma gaýrat et blokla onýal körleri, tupoy töňleri diňläbem bolmaýa, düşünürem bolmaýa. Olar başlyklary buyruk berýär, bar etdip işini edibilmesine başlygyndan taýagyny ýitine biziň nerwimiz oýnanyndan. bolýar. Tööleme kimdir bir yaman gowaýtdyňar zady. Aleykümselam. Seredin oğlanlar ara. Taliban usta depterçi 2006 diýip bir geldi de. Depterçi eşdiýärmi sen aşakda ýa bir zat ýaşdyrdyň da orsadyň maňdaýyny saň gowjy iştap berdiler diýip bara. Yo, iş barada maňdaýyny gerek. Dinlemeni. Dinle daganjy men ýekejem daýyp bolan soň sen maňa jogap beräý. Men iş barada orsadyň edir maňdaýyny diýip iş saýlamak men erkek oglan men entege birinçiden öýlenemem. Allah jany ente öýlensem mara men çağıram näkil gazanjy denmeden men hakyky meýletim bilen pul tapşyryp çöreýdirýärmi? Bana otok bana orsadyr maňlaýynda başga ýerden iş tap bersin. Seredin oğlanlar iş bir jamatdyr depterçi orsadyryň maňlaýyna ola iş ekene derdiň aýdyp baraňda da şey diýerler. Bardaşarda otur. Berde ornmasar kabul edenok, şeyle kabul edenok, işgär kabul edenok, awur kabul edenok, arda şikayet bilen kabul edýärmi? Tamsykýaly dinleýärdi. Biz näme delliýe? Derdiň aýdýan çağan urupdurlar diýär. El aýagy döwüp şey diýär. Çağan dinle. Indi daýdan zadyňa jogap ber. Çağan urupdurlar diýär. El aýagy döwülmändir diýär. Bugün urdular. El aýagy döwülmändir. Hökümet çäre görmese ertir el aýagy döwülerde. Şo derejede urmazmy? Hökümete hiç dat edenok diýär. Hökümet bir ýa-da gözüni gorkutsa, ikinji ýa-da gözüni gorkutsa degmede. Erkekmi adam, ula adammy gelsin maňa degsin. Purçam çağlara degýär. Lady Boss sen wara gaty individualny gurlaşaň. Opşy ýurdun ýagdaýy diýip berdap, biz esasaryň golaýsyna gwalan ýurt düşünýärmi? Eserge döwletden ählisine şu sistemi bar. Bir sistemany ýetgetmek üçin gaty köp ýyl gerek, gaty köp medeniyet oturtmak üçin. Gowaýtdyň sen. Kardeş dinle. Dur, agay durdana dinlerler şunu aýtdym. Seredin onuň şol ýaly bir näme bar. Ýewropa bir günne bular ýaly medeniyet, adalat, bular ýaly kanun gelmedi düşünýärmi? Ýyllaň esasynda näçe ýyllaň dowamyny mysal üçin Aziýaň, Sentral Aziýaň aýatyny alyp barýan siýasaty bar. Hemme şol ýaly, Aliyevler de şol ýaly, İslam Karimew de şol ýalykdy. Emomul Rahman da şol ýaly, Nazarbayew da şol ýaly. Hemme şol sistemi bir sisteme ýa oturdular. Dostumyň diýjek bolýany maýmun dinleme gurlaw diýen. Onuň gitjäň aňarak, günortarak sevde gitjäň aşakda Eýrany, Irakda başga sistem. Ýöne hemmesi meýdes düşündiňmi? Vietnam, Kamboja, Malazya, Tayland olarda şowur aýratyn sistemi, tradisiýalar ütküle o bardy, gurrun ýok. Ýöne eýem oturdan bir sistema bar, siz ondan çykyp bolanok düşünýärmi? Mysal üçin Amerikada näçe Amerikan ýokardy gowda, Argentin, Chile, Portugal, Braziliýa olarda, Paraguayda başga syganlar ýaşasan diýip bilmeýän. Sebäbi eýem 300-500 ýyllap dowam etýändir. Sizin wapça tutjağınız adamlar individual zatlar tutjağınız.
birinin ölümü, birinin nämesi, on ýalak ölüm bitim, hemme ýurtlarda da bolýan da adalet tapylan wagt var, tapylmayan wagt var. Gaty ýalňyz şerden tutjaňy düşünýärmi? Gaty individual ol plany bolupdyr o gurrunlygyny da. Dinle. Duvarda diýýär bolano. Näçe milyon adam ma dünýäň üzünde adaletlik günne günasa bolupdyr. Görüşmeler o wagtda gurrunly. Bolonok diýip o sen şükür gördüňmi ki bolonok diýmeden olar. Yekodyň son diýjek bolýan adam bilýän Sentralny Aziýa eýem 100 ýyllar dowam etýän zady bir sanyk ýol başy gelip ýa bir edaraň ýol başy düzüp bilmeýär bol ýoşdan bolýan zat düşünýärmi? Näetdiň? Depresiýany men sana ýa soraňa jogap berjekde ben Aziýa dowlatlaryň içinde jogap berýän. Aziýa dowlatlary ornaşdyrlar näýdiň ha? Sereden Aziýa dowlatlaryna sen halkyň içinde aýlanýan bolsa da men sana goýatdyk geçen şozy. Öňkü prezidentin Şwýçariýada bankyna näçe milyon puly bar diýip eşitdirýär şol halkyň içinde dogrymy şo görrüň. Ona sen statistika reportada girip gördüňmi? Statistika girende Türkmenistanyň halky näçe wagtlar işlemäni Türkmenistan öz içindäki raýatlar näçe wagt bakyp edýär. Birinjiden şol bir ýalda halka işletjek dämi. Dinleyin men sen dinledim ama dinleyin kızım. İkincide statistika diýen zada gireninde Türkmenistanyň halky öz içinde işlemäni hem edaralarda hem nemelerde yer bar, dogrymy? Näme üçin şolary kabul edilen şu taýda oturan adamdan köp daşar ýurtda gelipli boýuna eçesiniň ýa kakysynyň ýa çagasynyň ýa aýanyň oturasy gelýär näder diýip pikir edýärmi? Ýa daşar ýurtlara gidýän otaýlarda hezirlikdir diýip pikir edýärmi sen? Edemem. Seninki var seninki bizatlar oylanmakkan sen bize yanlış diýäň. Men size yanlış diýemem. Google wam näme? Yok, men diýjek görýänler düşünürjek görýän. Doktor haýsy ýokda birinciden soňaýdaýda. Men eder şu Maňa da söz berän ýaňdan verdiňler ötün deprekçi men dinle. Nura bir minut bagşla. Aha. Emmäňde ola geç ýaxşy. Deprekçiňe birje sowal berýär. Giýasiýata da girmänken ol şu aýaň aşamdaky bolup duran wakalardan açyk habara. Men dünde öňkü gün Iranyň çykaýtdym. Bilämi Iran graniçyny Türkmenden näme bolup ýatan? Erte görün owadan bir eje boljak aýal gelin gyýlanmy näme işler edip berenden habaryň barmy? Ýok. Biz şu wagtda şol olanlar giýjen ýarymda ugysyz galyp bir ujypsyz zat görünýändir hemme zat. Ýöne şo zatlar çözmek üçin otyşdaýdy. Nähilek geçip nähilek sen nädir gelýäňde börden deprekçi bir giýasiýata tur umsty kitapda ýazgyn bära çykaryp palan ýurt ol palan ýurt o ýurtlar boş berdi şu wagt bolup duran wakalar bardy gürler. Gaýrat et. Men taňa akyl bermek niýetim ýok. Öz akylymy bulaşyk Lan bolan bolsaňyz. Ben bir söz aýdaýyn olanlar men iştirak bir söz aýtjak. Tamam, ýa-ni aýdanjo nimesine açıklama getirecek. Birinjiden seslerde de bir faýda faýulnoduk. Şunun aýrılık bolun galak we gyrgyz we seredik göre hemmämiz bir tradisiýada ganygyzma halk hemmämiz hem türki döwletler gyrgyz hem gazagym ýöne seret olara hasy we bodnak ýaşaýap git Gyrgyzstana internet hem olan bulam siz ýöne hemmesin bir gali we salp ýalňyşýaňyz olanlar. Nura dinle olanlar başla. Gazakdan alaly. Gyrgyzdan alaly, özbekden alaly. Ýöneköy elementarny kampaniýadan aldan her birinde 10-15 telefon barady. Swiýazy telefon, sim karta barady. Gel ondan almasam swobodasy bolýar şolar näme diýsem näme diýeli şolar garyp ýurt halkyna çykmany, öýüne baryp gelmäni. Eger şu gün bir zat bolan bolsa öýünde yeri gelse eger da konwenge gürleşdi pasos özü uçurum goýberýär şun. Ölümçilik goýsa öýden mehna bolýar. Sekund hiç ýylyk problem ýok. Näşe Ýewropa oturan ýerinde haýsy dowlatam bolsa paýtagtyny arkaýyn giýip bilýärda bilýärmi? Biziňkiler paýtagtyna bar. Ýolda GPS tutjagan han sen diýevremde propiskaň diýe. Amerikadan geldim ýa planetaň daşyndan bir ýerden geldim ýa adamy men zamok kim men Türkmenistan raýaty men. Maňa näme üçin öz ýurdumda vremde propiska gerek?
Erwet saatın näme diýsen Doğru, şol haklar Erwet şol. saat. Erwet saat bara Gırgyzyň parlamenty Türkmenistana mysal berýär o. Ey biz ýer bular ýalyk ýollan gitsek diýe skoro diýe Türkmenistan bolýasy. Gırgyzyň parlamentinde saatlar mysal berýär Türkmenistany ödem mysal berenler Allah orasyny nip berýärler şo mysaly. Özlük görüm şon ýaly Assalamu alaykum. Yine bir özlüklerle tacikler var. Sovet Soýuzynyň 15 respublika ödem. Nura. Senin olmaly Kırgızçada bolulmadyk ya, özbekçede bolulmadyk, Kazakçada bolulmadyk. İň utanýan Oğlanlar barmad dinleseňiz maňynda. Ana ýaşly barmad dursana. Barmad dura. Dinleňiz menen. Barmad durňa ho. İki tarapyňa maýtýan dogry oğlanlar. By deprekçiň diýenem dogry, siziň diýenem dogry. Oğlanlar tarih deprekçiň dogry ýerine aýtdyna. Dursana barmad dinleýsene. Dogry ýerine aýtsam. Durun men emme daň dogrusyny aýtsak ha, barmad dura. Tarihi gören bolsaňyz oğlanlar, şu Sowetski Soýuz gurulanyny iň kyn basylyp alynan ýer Türkmenistan, iň kyn basylyp alynan ýer Türkmenistan. Näme? Barmad dursana ha, bölmesene. Edil şu adam Sowetski Soýuzyň kulturyny görnüşi dowam etdi. Bu deprekçiň diýäni maýmyn özerkine oýnan okdy ýa. Bizimkilerim edesi gelýär, onu edip bilen okdy ýa. Siz şoňa düşüneňiz, oğlanlar. Ýalňyz şeň dostum. Absolutny inanmam. Galalaşam o pikiriň bilen. Näme üçin? Sen ýol başy isän zadyny edip bilýänler edip bilýär bolanok. Edip bilýär gadan, edip bilýän dur bir mut Kırgyzyň näme atomny ýadyryny ýarujasy badymda orsan çekinýärmi? Ha, ortalardan çekinýärmi ýa? Düýünden Kırgızstan, liderden gerek olo. %1 deňe, yok men Kırgızstan deňemän. Sana ýogunda bu hakykat. Yok, Kırgızlar yok, man Kırgızlar özbek wa, Kazak wa, ha. Liboýan çalan wara, özbek, Kazak, Täjik, hemmeden Liboýda bir-birine gidip bilýär. Näme ýerde oturan, okmay Täjikistan, Türkmenistan deňemän. Täjikler işläp ýör Türkmenler, mesela premier bereyinmi? Taşak wapşe taşakçylyk bardy, gurrun açmasa gerek Ulluhan oglany edotyryň gurrunyna. Näme? Sikjekmi, olmy bulma Näme den sen bilen okma görä. Men seňle söýüşjek bolam. Menem söýüşjek bolam. Jim serat taşakçylyk diýen o bir etken gurrun. Näme? Bilip gur. Ya sen hakyky wada näme üçin dogrydan sen hakyky bolup turanda erkekler boýuna. Türkmenistanyň Kırgız bilen Täjikden has öňde infrastruktura boýunça da girdi. Ben sana deprekçi beýdim. Gatýanysýar beýdime. Kırgızlar ara prezidentini balak çalışdy bilen sen şoň Kırgızlar prezidentini. Alamasa sikip götüne dep tuğdular. Bilen däme? Ondan şolar bırak çıkmasa düzetçek kolýanky Nuranyň amaýşýary. Şol hakykan premier getirýärler Türkmenistanyň. No ta şol gowally bolamatyr. Ayo, Kırgızstanyň meclisi parlamentiň diýünden siz has öňde barýan ýurtlar bardy. Mysal getirseňiz Ýaponiýa, Amerika, Koreýa. Onda men ýene de bara häkimiňiz bererdim ýöne. Şu Kırgız Täjigi bara goşmaň bäri go. Deprekçi, bir munçuk dinle. Näme üçin bizi izleýär sen şonu gurula da. Gatýanysýan. Näme üçin näme de sen izle barýan aýtdy. Bola okey. Serat okey men aýdym sana bola izle. Deprekçi. Bola näme üçin internet? Ogam solar dogrymaýdy. Näme üçin bilen o? Näme üçin garamaşyn sir bilen o? Näme üçin garamaşyn umat bar? Otayda näme üçin ýubat bar şol? Düşündür bolsa. Özbekistanda da ýanky maşin diýen, maşin ýa biz mysal üçin Hudaýa şükür $30,000 maşin getiren rassam başgakdan salýan. Özbekistanyň $30,000 maşin aljak bolsaň $60,000 çykdy. Jetmeli düşünýärmi? Kemin aýdyň ha, o ýurtdan kemin aýdyň. Kemin näçe aýdyň oga? O eýtýän gara maşin sürýän sürjekkä, ak maşin turjak. Düşünýärmi? Arda maşin çıksın.
O yurtta Şolar halka bilen yurduna isler yerine gidebiliyor mu? Ayarlawan marabar ayarlawan marabar ardamasın gerek. Diyeyim Serhat nalo alsın almasın diye. Maksoňa nalo alaysın uçarımdan ulumat var Ya ol var nalo. yine yankı yere gelýärse sen wapşy şu gara masin Abilsov ak meni yankıtsa malay bir gatın berişleýäňiz da ýa bir. Ya Ну просто Eksport boýunça näme? Dıxalok, bir minut dur dıxalok. Şol näme üçin dedilenok elden gelýän da şol näme şol iýza galmak bilen näme pirçam şo taýda. Deprem taýda bir da diýinmi? Näme pirçam şo taýda maşyn näme pirçam iýza galmak bilen iýza galýatsa. Deňeme diýen näme pirçam şo taýda. Wapşy sen agza maýda sen ýaman meresni oglun eken ýa-da näçe Var. Sen okun bola. Sen okun brać. Hadi öwren. Türkmenniň Ştaýda da näldini bilip bolýar Talip. Ey gatmak. Mene motor arkayn nemedin. Seret Talip ömme bir aýdaýna Türkmenniň agdarlygyny aýtsak bolýarna. Yüreğim mala. Köp yurtlarda gördüm da aýna Russiýanam gördüm, Belarusiýa, Gruziýanam gördüm. Türkmenler var şo taýda bir-birini tanasa, bir-birini üçjek iýjek bilýärmi? Köp oglanlar taksi edýär, guruluşyk disleýär. Bir-birine iş tap beren üçin Türkmenden pul alýar düşünýärmi? Ýöne täzik we deprekçi, täzik we özök we bir-birini wara eliniň aýasyny göterýär düşündiňmi? Ýöne bir Türkmene maşin tap berse, ýa olmady guruluşyga iş atalsa, şondan wara $100, $200 pul alýar Türkmen. Mesele ýok. Hayrat edip şu depremçi Depresiýon wara tema. Hökümetden aýrmalar. Herkim özüni düzeltmeli tema goýmaly. Olanlar diňlesen bir munda. Türkmen wara hiç sanam düzelmeýär. Türkmen halky umuman mena düşünjem şon ýaly. Indi men wara umudym izdim, opşum Türkmen bilen iş talşam ok hiç el men alýşne. Türkmen näsin onlasan? Inde sere deprekçi. Ya men näçin men Türkmen başaşam kömek etsek. Ya durgana näçin şu opus temany hökümete çevirýänler. Dawai herkim özüni düzeltsin başlaňyzlar o temany. Herkim özüni düzeltdik. Ýara emme da. Hökümet hakynda bir näçe soru berjek. Täzik bilen da deňeme diýär-da. Evra, barmant. Täzik bilen awara, täzik bilen gyrgyz bilen awara deňe oturma dünýäsem barda Türkmenistan. Dünýäsem bir däw bolsa wara, Türkmen ýala däş bolar. Agzy bir näme de bolsa. Dinle, näçin dünýäsi bir däl bolsa. Ene şu öňümde de 5 tane gyrgyz dur, bir ýene ütjek. Barlaýyn şolar üçin goýaklaşmaly. Ana. Yo, näçe? Ana ýaly, sen urla, sen ýaly. Näçe üçin goýaklaşýan? Mama barmant dinleýdi, Serhat. Bir daha aýdaýyn sana. Salam aleykum. Birinjiden bar şunça wela ýurda deňeýär-da. So yurt eýdýär, bu yurt beýdýär, o yurt odada seredip bilen o hemme yurtda deňlik ýok diýilýän söze men pikirim. O yurtda 60 milyon, 80 milyon, 50 milyon halk bar. Bize bar ýok 5 milyon halk bar. Birinjiden biz az. Dinle, birinciden biz az. Näme etjek diýse-de, biz az. Güýji ýetýär hökümetiň. İkinciden özüň seretmeliýän karary men öňüme goýýamda, men özüm magazin açjak. Ene magazin açdym. İçine sertifikat aldım. Hökümetiň talabyny ýerine ýetirdim. Hökümet näme üçin? Ýerine bar zada dolu we dogry bolany alaýarlygyny aljygym diýip ýazyp berenok. Näme üçin men hemme sertifikatlary pul berip almaly? Pul berip alma? He? Berenok da. Men pul berip dinle kardeş, dinle. Bir daha daýdaýyn. Men özüm gurlap, ministriň ýanyna girip, ornmasarynyň ýanyna girip, men özüme hiç zadym pul berip alyp görmok. Meni şoň üçin hemme edara ýygrenýär. Meni hemme edara gorkup bolýar, arza edýär, arzaçy diýip berýär maňa. Ýöne diňe men ýok közüm alýan, başga da adamlar alyp bilenok şonu. Gaýtan o dinle. Her kim özüni düzeltmeli.
Oçura durýan adam näme diýär? Sen beýdişiň bilen ýol almarsyň, seni kösärler. Meni aýallagan özüňe jogap berdi ýan, girýän. Men dokudum düzü, zat men. Näme üçin sen maňa beren ok? Men sorag berýän. Ol maňa berenne berýär. Ýöne bermedik näçe adam görüňdi. Nämeň içinde dokumentleriň içinde pul salyp alýarlar. Salamu aleykum Giyçakçı. Yankı hükümeti tankit etmen diyenlere sonra verecektim. Hani başka yurtlar bilen denemen bu Kırgızstan, Özbekistan, Kazakistan bilen. Hatta Tacikistan bile nämçin başka yurtlarda pasportunu beri öz vatandaşlarının Türkmenistan bereni. Ödem bez viza gidýär köp yurda. Özem biz viza o. Ölen Näme şu zatlar? Näme maksadı näme şu zatlar edende? Ahmet ağa, men ştaýda bir zat boşaýyn da. Tajikistanly Özbegistany deklarasiýa ýalan o. Anan öýüne şu Tajikin raýaty öýüne baran wagtda aeroportda düşen wagt deklarasiýa sorun var. Gaty Türkmenistanyň migrasiýasy bilen baglanşyk sorun düşünýärmi? Näme üçin eýdenok, näme üçin beýdenok? Ýene individuallaşýaňyz. Migrasiýa kim jogap berýär? Migrasiýa bir zat baýas aýtsana. Sen näme üçin şuşunýaly, näme üçin beýle, näme üçin planýarda, näme Germaniýada marihuana legalini, näme Italiýada illegalini sonýar soraglar, o gaty mehli soraglar soraýaňyz da. O dogon ya men sertifikat alamda näme boldy? Men gaýsakda dogon pul berdim. Etjan gurrunuz var, gaty bider o. Abolya Men sana umumyň Deprepçi bolýar biz meli çuguruna diýär. Sen meli çy delip näme düşünýän? Alo. Sen meli çy delip näme düşünýän? Migrasiýa gurulýan şartlar edýän bolsa kim günäkar? Awa. Kim günäkar? Deprepçi şu Deprepçi şunça wagt biz Getip gelýär o. Şet kesilmeýär, aýdyn şu migrasiýa şartlar edýän bolsa kim günäkar şoňa? Kime näme etmeli? Ha? Migrasiýa halk şey diýen bolsa näme etmeli? Qaysi yurtda gördün adamlar çıkarman oturanını? Ahmet ağa. Migrasiýanyň. Ahmet ağa bir mun. Deprekçi dinle. Hökümetten bir hakykat aýdaýyn da dinleňde. Deprekçi seniň häzir grupunda diýip ortaça. Yaman gurulýar şu wagt bilen. Halkyň aeroportdan öten wagt gowurdagyny alyp galan hökümet indi bu taýda sen gürlerlik ýeriň ýok. Başga hiç şeýle jogap ýok sana düşündiňde. Bir garybana halkyň elinde gowurdan alan hökümet bu taýda sen bu bir zatlary ortadyňja goýan siýasat bilen umumyň dogry gelenok. Aýtmasana ýeçese ajraýmasyn şu diýip bara bir goýun toýup gowurda etip berip goýberýär. Onam haramzada bilen migrasiýanklar ýa aeroportda ol bir aşyr. Sen başga umumyň ekelip bu taýa tykyp ýerleşdirir. Umumyň ýüzüňde de ýok, aýdara sözüňde ýok. Diýen zat var da men ýa Koreýa, Ýaponiýa bilen halky deňecekde ýa-da men öňkü SSR-iň içinden alyp berjekde Kazakystan dowlaty haýsy ýurda çykyp işe, prostoy primer. Rossiýa baranda, Türkiýe baranda Kazak gördüňmi? Erkek doğan Ferhat? Yok, Kazaklar işleýär. Bolýa, onça da terek işleýänler ol öz problemalarda meselem ýanky diýär, bize näme diýär? Sen bu zatlaň meýleçi diýär. Men özüme iş döredýändiňle, özüme şert döredýän hökümet adar bermäýin, söwda edeýin, jaý alaýyn hökümetden jaý aly bilemok. Öz günüme özüm goraýyn diýän. Ýöne hökümet maňa bermeli zadyny bermese men salgydyny töleýän, ýene bir zadyny töleýän. Olam maňa nirde bolýar ýanky, men şu gurrunlamy meýleçi diýip hasaplaýan bolsa, meýleçi delip näme düşünýär? Ulu bir problemany aýdyp bersin, ullukan problemany ortaga goýup bersin. Men goýup berýän şu ullukan bir problemany seredin. Halky iş bilen üpçün edip bilenok, halkyny iýdirip bilenok, arkadagy diýip şäher gurýar. Näme gerekdir? Şoň ýerine birintek fabrikalar, zawodlar gursun.
adamları iş bilen Ahmet, üpçün etsin. Ahmet, Gitmesin sözüm şolar böyle. daşar yurda. Kardeş dinle. Bolya jay gurya. Men begenyen. Ýöne näme üçin biz o jaýdan alyp we ýaşap bilemiz o. Oňar ýa Almarsın jaý ya. gurup. Dinle, Ýok, barmy? o jaý gurup oňar ýa. Ýöne näme üçin biz jaý alyp bilemiz o. Näme üçin men jaý alyp ýaşap bilemok. Näme üçin maňa diýe hödürleýär maňa 2 ýyllyk jaý. Dinle. Hökümet maňa 2 ýyllyk jaý hödürleýär. Men hökümete ýüzlenýän. Sen haýsy kelläňe? Maňa 2 ýyllyk jaý hödürleýär diýen. Maňa hökümetiň berýän aýlygy bilen men şo jaýy nädip almaly? Men 2 ýylda nädip üzmeli? Sen maňa hödürläňde kelläň işleýärmi diýen? Lezi bir min dinle, bir min. Ýa-ni ortaklan soraw ma bara. Göni taliba men blog et beýle kakawny biriňem jogap berilmediňiz. Hemme adam akylly. Aýda men jogap berjek. Yol başda siz näme derdiňiz? Şo soraw biriňem bir jogap beriň-de akylly bolsaňyz. Näme diňiz? Ben jogap bereyinmi? Näme jogap bermeli? Men bereyinmi sen jogabyňy? Yo sonra aýtsana sonra aýdan. Yok, sorağı şu. Sen yolbaşçı bolsaň näme derdin? Birinciden Ben kakawdym blog etdi talip. Jogap bolmaly. Näme kakawd sen? Tamam boş ver onu. Men sen jogabyňy bereyin, dur. Men sen jogabyňy bereyin. Birinciden adalatly seçime Şu derdin. soraga jogap Seret. çık bolly. Berýän men sana. Jogabyňy berip otyn. Birinciden adalatly seçime derdim. Özüm şu seçime gelen dalaşkarlar programma bilen gelýär. Programmanyň sroguny goýýar. Haçan näme etjegini. Eger edip bilmese yerini boşatýar başgasy gelýär. Şu işi başaryp bilýän. Birem şeyle de, hemmet şeyle ne? Sizin dilinizde hemmet şeyle. Näme etjek? Kim hemmesi? Kim hemmesi? Sereden Sen ýerde gördün? Başga ýurtlarda öz ady bilen şäker guranyny döwletiň büdjeti bilen. Halk aç ýörkä. Seçimi halk etmelidir, seçimi öldür sayılmalıdır. Yo, bolýar diýen. Şu soragy berýän Ayırdık değil, hemmet şeyini ayırdık. Kim seni mi doğan getirip koyacak ya? Seni mi doğudaşın getirip koyacak? Sen dinle. Sen yanlış işleyen Seni seni. belleyäsbir, dinle. Seni Sen belleyäsbir. aklın Sen yanlış näme işleyen. işlejek? Biz seni belleyäs. Yo. Sen näme işlejek? Men yan diýdim, men öz sözüme aýtdym. Her kim özüni düzeltsin diýip bilenýär. Ana men özüm düzetjek de mümkinçilik bar, ama men düzeltmäne dinle. Men özümü düzetjek. Nerede mümkinçilik? Özüň de. Men öz biznes planym dinle. Men özümü düzetjek. Ene biznes planym bar. Näde etmeli? Dinle ayaldan bir Men Singapurdan ya etsege öz garnaşdan batsın. Didar. Wagt gerek. 10 ýyl. Didar, men sana jogap bereyim. Biz bärik 10 ýyllap gelen bolsa 10 ýyldan bolsa ýene 10 ýyldan ölüp gitse çağalara kim seretmeli? O bir öý alyp bermeliler. Didar dinle. Şol kısmatyňdyr bu. Kısmatyňdyr. Wagt gerek diýen ha. Bizniňki bara Türkmenistanda wagt bize tersine işleýär. Gitdikçe erbetleşýär hayat. Durmuş. Türkmenistanda. Dağın bir erbetleşerde siz ýaldaşyndan bary hokunat ýanlar ýaşlan kelýär. Ýaşlaram İçeride geplep bolýarmy içeride? İçeride geplep bolsa bara halk birýem ayağa galardy. Assalamu alaykum. Kardeş bir de içine de gurlayatsay. İçine de gurlayatsın. Ya sen yanaklar yektik diýä sen. Evet, bolýar vilayatda Aşgabatda geçsen näme üçin tutup agzaram? Ýygyň uradýary öz vilayatyňda paýtagyňa barıp bolanok. Ýekeje soraw. Ne bolýar? Didar şu aslında dördünmü? Ben öz ýurdumda paýtada bar bilemem. Haýsy berdim soňa soňa. Men dinläň. Didar şu adı da dördüm paýtagda bir boýwalatdan gelme ruhsat bererdim bana maşin. Näme derdim? Şäherden seňa. Şäher bolar. Gördün näme etjekdi? Şoňa jogap bersene sen. Näme? Derdidar jogamny. He? Bir invalid. Didar. Birine ses ýanglanya ýap Didar dinle. Bir invalid eli pişekli bir ayal köpekdaga geldi polisiýa.
Bir adam ýokmy? Hat ýazýan, jogap beren oklar. Bir bölek alan yerim ma, şoňa döwletname alyp bilemok. Şeýle diýip gurlaýap aglaýar bolýan. Pastawoy çağırsana diýär. Pastawoy getirip kapçyga minirip nirel fenniye lewap kerkilli duwan bar şun tagat plançada poýuz we münnür diýär. Soraňa jogap berjek bir mykaraş. Ayaldan dinle. Didar sana da jogap men bereýin. Sen garaşynçan eşitdiň. Ayaldan Didar'a düşündirmek biz palezini. Ýöne men Türkmenistanyň şul bolşuna göre şu wagty senariýasyny ýazyp otyn. Inşallah wagt sagaty gelende kino oýnap ortadyňjakda oýnajak ýöne hükman bolşuny bolşýany. Şonda bolandygynda Didaram görür we şoňa mezeşlerim görür. Gaty biz bilen garşylaşýandan bardy görenden soň düşünüp wagt ýene geçip bolýar. Häzir bulara hiç daha düşündirip bolmaýar bidat ýok. Şoň üçin ayaldan özüň sende de janykmamak üçin. Didar niýeden nur bilen aşka Ýakamak, ýöne janym ýakamak muň diýen zadyna ol meýly çolfun, ýankyň meýly çolfun. Ene en prostoy zat ýanky dogry ýa-da. Şäherde gedip ýörmi? Bir ýerde oturmy tutja, çilim çekip otur. Jemgyýetçilik ýerine çilim çekmellel. Alýada 100 manat juwsyna salýar. Näme üçin bagda töläňär wakydym? Näme üçin bagda alýa diýip goý berýär? Hökümet münafyny. Odum sen ýa. Forumda jogap bereýinmi? Türkmen eden ne diýär? Türkmen eden ne diýär? Niýerde diýär Türkmenistan edenni? Bolu ini menem edenim etýän onu edene diýen bolsa. Evet. Barda aýdyn. Adam gowy bolar, giňirak bolum ho. Eden ne diýän? İnşallah bolar şu umytda da ýaşaýar skorpion. Düşündiňmi? Eden geçip o dünýäni etmeli, öz ýurduňda etmeliler. Halkyň etmeliler. Skorpion. Nesip bolsa inşallah gowlanır diýip ýaşaýas. Bizim sebäbi adam niýetine görä sabr edip ýaşaýas. Sen Allah beýik gowy. Allah'tan inşallah şoň ýalyp bir adamlaryň ýüregine gowdat goýsun Allah'tan. Ayaldan dur. Näme derdiň diýende bir müçük ruhsat berseňiz men men mysal üçin prezident men Serdar berdim formatyn ýerine oturman. Ben bir saat wagt gerek adam. Şu wagtky türkmen halkynyň 60 götürüm problemasyny çözüp bolýar adam. Ben bir saatda. Aýdaýynmy size? Doğru. Ben bir saatda çözüp bolýar adam. Çık ya, çık ya. Özüm gönü ýaýlymda. O montajam däl gönü ýaýlymda. Yok ortada gönü ýaýlym diýip ýazýan. Diýen, mundan öýlek eýdi adamlar söz azatlygyny kepillendirýär. Hiçiňiň öňünde pikiriňiz, garaýşyňyz tankydyňyz üçin hiçiňiň öňünde polisiýa barmaýa, azar berilmejekdir diýär. Birinji diýmel zada. Ikinji diýmel zady mundan öýlek biz biz şular ýalak bir sayt döretdik, platforma döretdik. Şu platformanyň üstüne arda şikaýetlaryňyzy hökman terediljekdir adamlar. Bir ýerde korrupsiýa bolsa hökman ýetdirdi. Bir de duýduruň, biz şoň hökman çäresini görjekdir diýär. Korrupsiýanyň üstüne işlejekdir diýär. Bak, at familiýa bir de şu dogry maglumat gelen bolsa biz şoň üstüne hökman işläp şoň çäresini görjekdir diýär. Diýär. Ay korrupsiýa sen ýatyryp bilmeýän nury näme sen? Inni şonu diýmeli şol Serono. Şonu diýmeli şol. Aşağındaky iş ýerleriň gödü ben bilmeli başlandyny. Wara korrupsiýa dünýäň ýüzünde wara sen. Bir ruhsat sözünü dönmez gayret edin. 1,5 bölüm düzelýän. Batman atsaň da bir-birden atsaň. Yo, yanlış ýaňy o adamlar ol sistemaň özi imitlendirip otur o korrupsiýany. Seret Mulikow basylanna, Mulikow wezipetinden aýrylanna, Mara Bayramanyň ýoluň arasynda her gün 10 tanak, 5 tanak, 7 tanak gaý durýardy. Birinem 2 aýlap görmedik. Birinem görmedik. Näme üçin bilýärmi? Mulikow basylanna 3 tane gaýyny nädip bassy? Protokolsuz, ruhsatsız köçä çykdyň diýip bassy. Bütün gaýlar tutuş Mara welaýatynyň ara şeýledi bilemok başga welaýat näýlikdi. Birinem görmedik köçelerde. Gorkdular çünkü. Gorkdular. Vay başlyk diýdi, biz basylyp gitjek galaw diýdi. Biz getirip sana berýär diýdi. Senen bizi batjak bolsaň biz çykjagam däl diýdiler köçä.
birine görmedik haylap. Yalan deyin şunu, yalan deyin, haytin yalan diye bilýän. Men işini Türkmenistan adam şowa. Nuri, programmaň dowam et, gayret et. Ondan soňky dowam edilecek programma. Telewizioniýa erkin boljakdyr. Telewizioniýada jurnalistika yol verilecektir diýmeli. Bak sözden aýtmaly diňe. Şu jurnalistika yol verilecektir, telewizioniýanyň işgärleri halkyň arasına düşüp problemalary kamera alıp telewizioniýada görkezin diýmeli. Biz şoňa da ruhsat berjekdir diýmeli. Awariýa bolýarmy, uğurluk jümürlük bolýarmy, ýa bir ýokary Janayat. Korrupsiýa edýärmi, onuň üstüne baryp mikrofon var, sorap bilmeli we hiç kaçan jurnalista şunu tuta girmeli, diýilen izdaniýa bolmaly, hem yer girip bilmeli. Zelyon bolmaly hem yer. Ondan naşary. İşe layık kadrlar aljakdyr diýmeli. İşe layık kadrlar aljakdyr diýmeli. Ýene bir zat. Prozraçny boljakdyr. Yani bizim edýän işlemimizi siz haýsy tenderi näçe satdyk, näçe aldyk, muny internetiň üstünden görüp bilersiňiz diýmeli. Kadrlara bundan meýlek bizden size jaň barmajakdyr. Siz öz güýjüňizi kanundan, konstitusiýadan alyň. Bizden jaň barmajakdyr. Biziň jaňymyz bilen ýa hökümetden bir işgäriniň jaňy bilen size baryp tabiýetde täsir edilmejekdir diýmeli. Nägen bir sagat gaýtsa, bir sagat Türkmenistan görseret nähil bolýar. Şon erkek bolsa şonu Serdar Berdimuhammedow çyksyn. Ona maýdyklary nähil bolýar. Serdar Berdimuhammedow çyksyn şular ýalak. Edil şu men aýtjym ýalak zatlar. Aýsyn. Menem heli ulan şol adamyň bolmadan. Nuri, Aydışın yalı olsa benim çiçekten arkadaş Şöhrat diyecek. Eğer Aydışın yalı olsa men çıkıp arkadaş Şöhrat diyecek. Erkek bolsa diýsin, söz bilen aýtsynlar, şonu Menem diýer. Nuri işletin ýöne. Nuri men jogap bereyim. Nuri, şon yalı mümkinçilikler yöredilse, şon yalı hökümetle yöredilse men var yankı prezidentim üçün var canım verýän. Prezidentim üçün canım verýän. Serdar Berdimuhammedow Qurban urda ýok. Meni bir hakykat aýdaýyn da. Dinle. Eger sen şu häzir kaýdanlaryň hemmesi bolsa, hemmesi häzir kaýdanlaryň bar bolsa, bize häzir gelip garşy bolýanlar bar. Bizden 10 gadam öňde bolup şu zatlary etmese bäri gelaýyn bary. Beýnäl adamlar şonu ýönet, söz bilen aýdyp, ýerinde de durmagy gerek boldy. Evet. Nuri, sen özüň jurnalistmi? Nemede? Nur jogap ber maňa jurnalist sen özüň. Men jurnalistmen. Men jurnalistmen. Sen hemme eden gurrun dinle diýen, sen hemme eden gurrun prosto jurnalistler üçin saboda slowy erkinlik boldy. Sen näme şonuňla lazy boss'un meselesi çözüler aýtýarmy? Ya ýene biriniň meselesi çözüler aýtýarmy şonluk bilen? Son bir Men Nuri programmasyna dowam etýär. Dinle, Didar Muhammed. Sen niýe şumat? Ol eýle, bul beýle diýen seret çözülmeýär. Adam öz hukugyny talap eden ýagdaýynda ol nemede bara? Ýol ýapylla. Paromda Azerbaýjana barýadym ýol ýapyldy. 800 manada bilet aldım paroma minmek üçin. Türkmenistana döwlet tarapyndan ýol ýapyldy. Kassa baryp bileti tapşyrýan bolan 300 manat berýär. Men 300 manat pul alyp galýar. Men niýe näme çalyp galyň? Adiýa men ýygyna düşseň diýe. Pul alyp galýar. Men bar kanuny getir okak göreýin diýdim. Okudum. Näme ýazylar? Käbir ýagdaýlara göre diýe ýygyna gaýdan ýolokçylaryň pulyny 35 oturum tutup alyp galmalýar bolýar. Sen aýt men haýsy ýagdaýa göre men ýygyma geldim diýen. Olam ýol ýapyly. Ýol näme üçin ýapyly? Döwlet tarapyndan. Sen maňa okut döwlet tarapyndan ýapylan ýoluň pulyny 35 oturum alyp galmaly. Nerede? Şotaýda uruşup, dinle dur. Şotaýda dinle men uruşdum. Ýanymda 2 tane aýal, meselem 100 adam var. 100 adamyň içinde 3 adam uruşýar. 97 tane adam otur. Indi prokuratura geldi, milisiýa geldi, näçe ýerden adam geldi durdular, maslahat etdiler. Şo puly bize dolu gaýtarmal etdiler. Indi dolu puly aljak bolýar bolun. Biz üçümiz uruşdyk şotaýda. Bizden 97 adam kassada dur, bizi kassaya goýberenek. Yo pikir edip gör, bizi kassaya goýberenek. Bu zatları individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye. Bizler umuman sorulara deyip geçeli. Nuri, individual ne diye.
Ahbeda yekecem Didar Muhammed Doğancım Angarynda towuklarym, horozlarym şolary gyra baryp gowsyn şolary imersene bärt oturmasaňa bara bär gelsen ok. Yok, Didar Muhammed'e seyret. Malum var amma howlymda. Nurin programmasına devam edecek men. Birinciden seyret. Türkiye bilen önkü hala getirecek vize sistemini. Bir. Daşar yurtlarda pasportları berip başlayacak. Vatandaşları, Türkmenistan vatandaşlarına. Yarasını aytdy, herkim öz yarasını aydyp otursa. Yarası, bütün halkın yarası bu. İnternet açacak, interneti. Bizden yaşlar gelişsin. Ne mi? Didar Muhammed. Halkın gayrısına Didar Muhammed dinle. Şumat şutayda hemmemiz Seret Skorpion şutayda biz hemmemiz Türkmen doğru değil mi? Biz derdimizi öz Türkmenler ayga birine şol şeyle olli. Ol şeyle olli diye. Ne mi? Bir adama vara sen ervet, go adama ervet diysen şol önkü diremetre ervet dolýar da bilýärmi? Yo, men onu bilýän dinle. Biz men ýöne şumat şutayda Türkmenler oturdyk, öz Türkmenlerimiz. Şunyalak dep girip gurladım. Eger ýöne men daşar ýurda baryp Türkmenistan ya nememi sizi qısýamy. Türkmenistan erwetmi diýenne ýok. Kim diýär qısýan ýolsa men daşar ýurda gelmezdim diýen. Türkmenistan erkin, Türkmenistan gowy. Tir namazy. Yo baryp men o taýda şeýdik gurlaryň ýöne şu taýda birinji gedek girdim. Şunyalak diýenne her kim derdin aýdan ok, her kimin gurlamagyna gaýraty çatýan bolsa yanıp ağlap oturan adamken. Hemme adam gowlar. Yo, nisip bolsa inşallah gowlar dağı näme Allahjan hemme zady beýdi goýmaýar. Hiç asanan bir hasafat yok. Hemmesem eden için cevap vermiyor Allah. Her kim cevap verir? Ýöne şumat aşakda ýazýarlar, seni basýarlar, seni ýygnaýarlar, seni näme basmak üçin? Dinle basmak üçin esas ýerek. Didar toplan bilen boluver da Didar ýapaýda sesin gaýraty. Didar sesin ýapyrsan. Skorpion sen geçen sapar şol Nurin efirine girip hemme de Hudaý taraplayın diýen näme sen şo? Kime diýen onu? Sana diýen geçen Nurin efirine girip hemme de Hudaý taraplayın diýip sen diýdiňmi şonu? Nurin efirine girip. Yo sew işte. Zaten bir girip sew da. Tarif ediler şol. Bol. Buraya. Talip sana. Seredin şu ýa geçsin go keneden do. Sesimden tanıdım ben. Nuri. Ya. Tanıdım Nuri. Talip bir zaday değinmi? Nuri sen bir atın üstüne mindir ya. Atın üstüne seni. Bol berde gelip çıkşedi waylan berde seni ara taltın üstüne. Seni öz adından gurlasana. Atın üstüne mindir ya adından çıkarın. Cüce tanal günne Nuri seni ara gün garankıla tekleyen talip seni. Ay göreyer sonu. Şu halka moýmaýan talibi näme Nur kim? Allah ol talip Allah arkasına nämesin talip nämesin halko sen Türkmenistan'ın tama orgun işgal olup gaçyk gaýtdyň halky ýumurup gariplan pulunu ala wekil walar atawaýda ýasa gariplan pulunu alyp owrlap gaýt ýurtdaşynda ýasap gördüň sen. O şeýle dogry aýtdyň ay bile tutuş o Subutnamaslan görköz. Subutnamaslan görköz köwe. Geçen sapar şonu gowsyp düşönne var. Ya şu hökümeti tankid etsen var ya pul alyp gaýtdy. Ya maşennik. Hökümet tankid etýän bolan ya sen Wahhabist, ya sen terörist. Bolan Nur näme işletdiň? Näme işledin? Näme diýeceğim? Näme işledin ay? Tarif. Tarif men Siriýan bolsa şu aşakdaky. Näme işledin? Sana gidip towuklar bolsa şu var. Dur. Kime? Dur men şu Didar Muhammed'e bir zat sorajak. Seredin durun. Bir zat Didar Muhammed. Didar Muhammed mi? Durun tek. Ece. Yok kalsın. Ece Didar Muhammed. Ecesi öllü şapatsanın. Ecesi sevonun üçün seni ömürlük efirden ayırayan mı? Ondan mı palyas поэтому... Смотри, Talip, я кое-что хочу сказать. Вот Нура нападение ettiler. Sen yanı biri aytdı. Sen o pul oğurlak ayttın, adamların pulunu toplak ayttın, zat ettin. Seyret, Nuri açık yüzlü TikTok efirlerde, YouTube efirlerde çıkıyordu. Şu birinin pulunu oğurlan olsa
gelip aytmaz mı Nuri'nin yüzüne? Конечно. Nämçin o birinin adına aydı otyşır. Başkasının Hiç adından subutlamasız. ya o. Ha o. Gelsin şu uğurlanan, pulu uğurlanan adam gelsin, aytsın. Şonda bir zat birleşip bilir. Menin bu yolla ikiren pulum olken ho. Men vat kömek eden pulum 2000 eurodan aldı. Telefonum. Hani gurlasan doğruda gurlasan mara. Delhana kdiyalar dellikten geçirýärler. Ogrudy yerler, kültüdi yerler. Doğru aytýan, gaty doğru Adam bolun arkadan sayesinde onun eş problem pörs. Ayvay, bu lapşet ama dair aydamını. Dinle barımın lay heleme gir bilmem Alman var. İçim yandı. Ahmet Rahman sen ne maksada koy. Arkadaş şehirde adı koydular. Yana yurdun biz ne budjet ne pul alydın mı ne mi? Arkadaş şehirde ne medatlar vardığını bilýän birinji bilen. Maňa ne важно için nem bardığını. İçinde adam yok. Halkın aç gezip gören vakti yok. Arkadaş şeker içinde adam yok. Buna öyleysin ter. Arkadaş şekerinde 4 tane ullokan zavod var, 2 tane balnitsa var, mektep var, sadik var. Caylar Onda 1 milyon halk näme daşar yurtda näme işler bar? Depreksi. Kimin üçün şaratlar? Kim üçün? Deprekçi dinle. Şotak bir de häkimle yüz tuttuk iş edalmadylar. Ne indu dalan dogon sen vapse lazy boss vapse dinle men eýtdim men beýtdim men parom bilen gitdim bol näme boldy ýa-sa doğru aýtdy bolan. Individualny soraglar halkın meseleleri. Şo galdyrýan her bir mesele. Ahmet dinleýdi meni lazy boss diýen men 2 ýurt uruşturjak bolaýynmy? 2 ýurt uruşturjak bolaýynmy men näme deýin? Ben düşünmeyen Sen ýa-da kakoy erkekler gidişip bilen men bilen sen kim? Çerraylık vapse şuat. Sen mudara Lady Boss. Näme şerraylyk? aşkı var. Aydan zady barmy? durup gerekli. Näde aydan zady barmy? Olmaz, o da şer yurta gaçyp görmellerle. Men Türkmenistanyň gaçamak gele Meriýede de şu var. Vah, men hiç kimin ýanynda barmy? Diline götüňe soktuňmy? Türkmenistanda şo gel. Şo aýal. Kim? Men barjak nereye barmaly bolsa aýt. Sikim ağzına sokormuşum. Hayır, ayda sen Ama bir gel. Mesela öğreden näde? Sen adam hayır. Dinlemeni. Ahmet dinlemeli, bir minut dinleyin de menni. Ahmet'in argumenti var da ustaydı. Bir şehre attak dinamit öyle adındak diye. O şehrin içinde bir tane klaster var. Näsen balnitsa var, näsen davot var, näsen hocalyk var. Niyetlenen jaylar var. Kim ulan kim ulan ya Kim yaşamaydı? Arkadaş şehrin içi var hem bir kamera var adamda. İntak aşkı var. İçinde kutçaylar. Boşu aşkı içinde. Dinle de bakın do. Arkadaş şehir var ama faydalı Gurtuda jay gurulsun. Emme yerde jay gurulýar. Kim yaşamaly? Şo bir jay alýan adam alýady. Diňe kwartirant ýaşaýan üçin. Deprekçi arkadaş şehir metanatana dayanmay, içinde ne madana dayanmay. Türmeň içine ol kameralar yerleştirirsin ha kameralar. Edir şon ýarak şehir ol. Dur arkadaş şehir var. Halk üçün ben durmun duraýyn da halk üçün gurulan ýerde otay robotlar ýaşamaly. Eddiler. Zombiler ýaşamaly. Men deprekçiye jogap bereýin de. Deprekçiye jogap bereýin. Meni de aýdyp bolamok Ahmet. Dinle birinjo. Dinleýän. Jogap berje aýdyp bolamok diýen. Dinleýän. Evet, burada doğrudan jayla gurulýar. Öňem sotak işe girýän sana 30 ýyl kredit berýär. Haýsy ýurtda 30 ýyl jaya kredit berýärler. Dubai'da. Vapse gurulýar. Mesela daşal. Jogap bereýin. Endi dur. Men jogap bereýin sana. Sen bir maşkalany gözüňde tut. Aç, çağalar aç. Saçakta nan yok, halajilnikde produktu yok. Kakası gidip MacBook bilen iPhone alýar özüne. Özün kredit bilen 30 ýyllyk. Burmut Ahmet Durayda o kredidem 30 ýyllyk nädik berýärler? $20,000 ýa $30,000 vizyatka berýän. Şeýle sana 30 ýyllyk berýärler. Ýa, normal elinden iş gayret edin, sözümü kesme. Sen doktor mu?
sen hökümetin işgärimi narmanca. Onlar dagam o hissa ilimden Evet. 20.000 dolar, 30.000 Bir minut, ben size sözüm bu torayın. Birçe fora verecek, sonra gurulacak geldinle. Deprekçi, 10 aylık litseye adamlar pul töläbe koya. Yöne sonra kap bu torandan hiç her işe alan yok. Neyim için açtılar 10 aylık litseyi? Seret iş diyen mesele hemme yurtta da bağdır. Hemme yerde okugu topu Hemme yurtta iş alya. Hemme yurt iş alya. Sen näçe yurt gördün sonayda? Hadi sonra masallar sen ulanna. Türk'te, İran'da, Özbek'te, Kazak'ta, Azerbaycan'da, Ben Dubai'da. 5 yurt gördüm. 5 yurt. Aha. Öyle mi? Hiç emmek sotaydı, emmek işlem sotaydı. Deprekçi sen Türkmenistan'a pulsuz çöp düýüp alyp bilýärmi? Onu hem berdi erteki ýyl baýdan o. Şuma Türk'te barıp işe girecek bolsaň 1 manat bermeler, işe girýän. Deprekçi, Deprekçi, Türkmen işe tarsa pul alýar. Bir minut durayda. 46% Türk. Deprekçi, haýsy ýurdun watandaşlary ýarsyndan gowragy ýurdun taşlap daşyrdy işlemäne gitdi. Ýarsyndan gowragy. Haýsy ýurt şonu aýdyp berayda. Hindistan. Pokun ýmeli 1 milliarddan köpürek halky var Hindistan. Nepal. Hindistan'da hiç yer baylıkları yok. Halkan birente halkı var. Hazır en basit baylıkları. Orada da orada mı? Haýsy ýurtda näme? Nepal. Ýarsyndan köpürek daşar ýurtda Sri Lanka. Ana bolýam şo taňa. Nepal'ın yarısı daşar yurtta da. Nepal'da yalan aýdy. Duranga deprekçi bir soru berende şoňa jogap berdim. Aha. Deprekçiň nemetine geçecek. Sen arkadan haýsy ýumurtgaty sen şoňa jogap berensoň sen taragyna geçecek. Sen klowny üçe adam ulurýan üçen. Yo sen haýsy ýumurtgaty sen Sen Bangladeş diyecektin, doğrudan mı? Deprekçi. Deprekçi erkekke alaytda näme üçin sen gow ýurtlara deňen nokta ýurda Nepal tepalyaly ýurtlara deňen. Yok men deňem, aga maňa haýsy ýurtda şeýle dip sorady. Menim jogabym nerden düşünýär? Men hiç kimden deňem, ok ödüm. Dost eğer daşar ýurtlarda bara işe alınmayan bolsa, iş problemesi bar bolsa daşar ýurtlary ine barıp türkmenler mysal üçin işe almazdylar. Orsiýada gidenem iş tapýar, Belarusiýa gidenem, Belarusiýada hatda iň köp migrant bolan türkmenler, iş migrantlary. Barıp gary iş etýär, barıp minister bolanda oklay. Takstur işler gel takstur o berde pul walay. Ya bu nime O kadanan pul var, näme düşýär? Näme düşýär? Arkadan ýumurtgaty düşýär iki sany. Aýtmadan ay kaçan görmek polirok edip taşşakçyda onuň it ogly bile. Ya olar ya. Gurlan olanmy? It ogly. Aýwa, bir derek tögşäň, taşşakçy näme guldur var. Taşşakçy diýmän, ýok, feomen taşşakçy diýmän. Daşar ýurtda deprekçi diýmän. Kazadekdiň şu açdaýdy oturunan hemmetine. Deprekçi. Daşar ýurtda gary işleýärler, diňle, gary işleýärler. Giyinip bilýärler, iýip bilýärler, kwartirada ýaşap bilýärler, aňyrsyna pul atyp bilýärler. Ben şuýda kira etsеň näme etmeli? Diňe şowun iýip bilýän maşynyň döwürde zapça salyp bolanok, kwartira töläp bolanok, näme işlemeli? Niýe kira etjek? Kira etjekmi? Gazanan puluny gaýa bermeli. Daşar ýurtda kanuny pozsa 30 ýyl. Ola deprekçi sen öýüňi kamera açdyň. Gepleme deprekçi. Ağzını yumdu, kele ağzını yumdu sen şu an. Gepleme, yüzsüz. Tam tögşäň olsa Hudaý ketdi men taň wapşa gowdum meten aga. Hudaý seni kessin. Kimin näme etmeli ya? Bir hökümet gana çaykalanna görürdün seni. Hayır, direkt tögşäň. Hayır, sana deprekçi no, bir derek aydaryňa da degenak deprekçi. Deprekçi bu adamlary dinle deprekçi bu adamlar gara işleýär. Masaj etsin ho bu da gitsin. Ya dinle. Türkmenistan video. Daşar ýurda baryp diýär, başga bolan yok diýär. Men almaňa bir mende halis alayda. Metele çödýär şu halis, alyň şonu. Emme maryň çödýär, Türkmenistan çödýär. Adamlar çalany togurlasa suratyny montaj edýär. Adamlar bar gorkuzlyklary liçkaga girip
Suratın alýada küntü, ogry, üýükkä şeýdi biýada bilýär halys, baş işleýdi bilen ha. Hadis aftar teyde oğluna oğlum. Bir süre çözer oluyor. Çöz ya, o pul sarnaşacak mı? Haysin sarnaşacak mı? Hormatlar daşary ýurtda diýär. Yo baryp diýär daşary ýurtda gary işleýäňiz diýär. Men işlejek şuýda köçe tupurjak. Şo köçe tupurýan pulumy aňryma atyp bilsem, kwartira töläp bilsem, bir artyk 5 manat pulum bolup, her aýda opska çykymda bir ýere gidip diýinjale bilsem, abada da gidip diýinjale bolan aýlyk bilen. Lady Boss yankı oğlan deprekçi diýär, 30 ýyllyk kredit berýär, maňa alyp bersin de 30 ýyllyk. Men martda kredit aldım Türkmenistan'dan. 300 milyon sonra bardım. 300 milyon näme edecek diye 100 milyon yeterek diye al bu şu 5 manat diye şonki alıp oldu 75 milyon bilen çıktım banktan çıkanda. 300 milyon için bari 75 milyon bilen çıkıp kayttım. Mirede vardak diye gel çıkıp bilýärmi diye gel men Mirede gel sen çıkıp bilýän. Men wara efir yapacak da men yatmaly men gije yol vermeli. Sağ olun girenin üçün hemmeňiz Allah razı bolsun. Yo men yatmaly men gije yol vermeli. Liçka ya da neme deprekçi liçka ya. Men efir açsak gel. Gelip görüşüp bilýän bolsaň efirde görüşsek gel. Ben numrumga ýaz liçkada. Allah razı bolsun. Sağ olun. Nur sen Nur. Men efir açsak geleyim.